Salam vatandaşlar. Urgumysanız, amanmysyňyz? Soruňyz bolsa bere bilersiňiz. Men şu efir paýlaşyň birinji bilen 1 minut. Vatandaşlar soruňyz bolsa bere bilersiňiz. Men bildiğimçe size jogap bererim. Paýlaşyň efiri Waleykum salam. Soruňyz bolsa bere bilersiňiz. Soruňyz bolmasa men soragyma. Şuňky efirde men bir zat kefitlejek bolýan, bir kiçik sosial apros etjek bolýan. Türkmen halky üçin, Türkmenistanyň içindäki we daşyndaky adamlara iň wajyp mesele näme? Şuňkuny. Mysal üçin pasportlar, mysal üçin arky Türkmenistana girmek, çykmak, Türkmenistanyň içine iş, ýani aýlyklar $400-500, konvertasiýa we şuňa meňzeşler. Siz näme pikir edýäňiz? Şonu kyn görmän, gysga bir ýazsaňyz, esasy wajyp çözülmeli meseleler Türkmenistanyň içinde we daşynda, Türkmen halky üçin. Hoş geldiňiz arkadaşlar eşek. Hemmeňize Kerven salam aleikum. Turan salam aleikum. Okey, yok, onun nemesi yok. Soruňyz ýazyp duruň, eger soruňyz bolsa. Men ýene bir gede gaýtalýan, men size berjek sorum. Size maňa berebilärsiňiz, islenik soruňyzy. Şu Türkmenistan halky üçin iň şol wajyp meseleler, düzülmeli wajyp meseleler näme? Çözülmeli wajyp meseleler. Mysal üçin pasportlar, pasportlary mysal üçin 15 ýylyň içine at bolar ýaly etmeli. Konvertasiýany islenik adam giýje, ony konvertasiýa etmeli. Üçüncü, islenik adam daşyna içine çykyp bilmeli. Dördüncü, iş yerler bolmaly Türkmenistanda. Mysal üçin hemmeleri iş bolmaly. Aýlyk minimal mysal üçin $300-400 bolmaly. Şu ýaly zatlar bolsa, bir aýtsaňyz, haýsy meseleler wajyp meseleler Türkmenistanda ortalyk maslahatlaşmaly we çözülmeli. Hoş geldiňiz. Salam aleikum Serdar. Burada tane oturma, şu kokun içinden bir çıkıp alayım. Bolýar.
Başka da yine şuloro başlam. Yine şuloro men küçük videolar yaparım. Nähil şu meseleler nähil çözülmeli yönü. Başka şundan başka meseleler bolsa yazsanız qatı vacip. Misal için bilim boyunça, misal için sosyal problemler boyunça, misal için hukuk koruyan organlar boyunça, misal için Türkmenistan'da hükümet işlerler boyunça şolun yankı borçlarını güçlendirmek halkının nähil zatlar qatı vacip birinci Türkmen halkı için. Şonu bir ayıp berseniz biz şol uğruna işleyecek olyaz ve size bir teklif verecek olyaz. Şonu ayıp berseniz. İşsizlik diýende ine iş bir umut bersek, minimal aýlyk näçe bolmaly diýip pikir edýäňiz. Elbette söwda gatnaşyklar açyk bolmaly, onu konvertasiýa diýilýär. Eger konvertasiýa bolsa, siz istenlik tögülede harid urup bilýäňiz we harid alyp bilýäňiz. Ýagny konvertasiýa Türkmen manady konvertasiýa edilýär, istenlik valuta we alış-salyşlar bolýar. Eger konvertasiýa bolsa, onda diýmek ykdysady açyşlar bolar. Gatdogry. Aylık 350-400 dolar olmalı. Menim şonu pikir edýän, indi minimal aylık näçe bolmaly? Misal üçin minimal ne diýemde? Birine iş yok, biz şonu hökümet tarapyndan ýani podдержка edip aylık berer. Minimal näçe bolmaly? Pasobiýe näçe bolmaly? Minimal aylık näçe bolar we ortaça aylık näçe almaly adamlar? Şunkune edil produktdan bahasy, arendan bahasy, ýani hemme salgytdan bahasyna göre şunkune näçe bolmaly? Sizin pikiriňizçe? Okey, VPN işlemese, haçanla işlese, şul videonun aşağına kommentariýa ýazyňyz. Ya men hem YouTube'a goýarym, hem ýanky TikTok'ta duruşul. 250-300 dolar ortaça aýlyk bolmaly. Şonu ýa-da ýa-da 250 minimalny, 300 ortaça aýlykmy? Edil şunkune. O Türkmenistan'da TV hayvanat goraganylaryny diýip barýarlar. O dogry sebäbi şunkune Türkmenistan ünitwerin. Halkyna terdilen. Halkın ýanky ahlak taýdan pese düşüşini ol hökümetin ideologiýasy, siýasaty ýok diýildi. Hökümetin halk üçin ýürütülýän siýasaty bolmaly. Benim boýunça ýanky sosial boýunça sebäbi sosial egerde meseleler çözülse, mysal üçin adamlarda aýlyklar, işler bolsa, onu adamlar köçe çykyp, ýa-da aýal gyýylar, köçe çykyp öz bedenini hüdürlemeliler. Adamlar içip, gaharını içip, özünü stresini ayıracak bolmalılar. Sport ederler, çağcıklar bilen, maşgalar bilen bir ýere giderler, çağlarına seyrederler, gyýylaryna, ýani oğullar biderek enter bilip etmez. Ine şunu sosial minimalny şertler diýilýär. Şo şertler bolmasa, onu Türkmenistan'a ýani hökümetin ideologiýasy ýok. Hökümet şonu ideologiýany alyp barmaly. O diýmek näme? Ideologiýa diýmek diňe telewizorda propaganda däl. Hem telewizorda düşündirip durmaly. Bir topor ýani jemgyýet gurumlary açmaly. Aýal gyýylaryň ýani gurumasyny, ýaşlaryň gurumasyny, ýaş mysal üçin studentlaryň gurumasy, ýaş öwrençileriň gurumasy, ýaş mysal üçin alymlaryň gurumasy, ýa-da neftyanikler diýär, gazatçylar diýär, agro gurumalar, bir topor gurumalar bolmaly, ýani jemgyýet gurumlar şol öz çlenlerini gorap durmaly. Mysal üçin biz dewlet açdykmy? Biz dewlet agzalaryny gorýar, östürýär, sapaklar geçýär. Ine her 15 günden biz politolog getirip bir döwletden sapak geçirýär, ýani bilimler berýär. Ondan soň onu video edip ýazýarsa aramyzda paýlaşyp öwrenýär.
politologiýany, jemgyýetiň nämedigini, rewolýusiýa näme edilýär, gerekmi rewolýusiýa, diktator näme, näme onu ýykyp bilýär, güýç tarapy, gowşak tarapy. Şu zatlar öwrenmeden biz görüşip bilemiz. Abdullah Ba, Abdullah'ın ýagdaýy gowy işläp ýörsedýäli. Abdullah öň çykyş edýärdi giýje günni. Olum işlemeli, sebebi, olum maşgalatny eklemeli, olum kwartirasyny tölemeli sedýäli. Şoň üçin Abdullah häzirlikçe işleýär sedýäli we siýasata wagty ýok. Doğru. Allah'a şükür. Indi şol neme da şu hökümetin projekt diýip ortaga çykaranady, bugünkü günlerde çykaryp oturanady, ýa-da şu hökümetin bir oýununda täze hökümet Serdar Berdimuhammedow gelip näme etdi? Geleli bäri munyň eden zadyny görenimiz halkyň günden güne kynlaşýar we gynansak hem may aýyndan bäri gorlarça aktivistimiz, tanalyan aktivistimiz näbelli ýagdaýda 7 tane ölümi dirimi belli däl, näme bilen türmäge gidenligen belli däl, näme bilen tuğ edilendigen belli däl. Orta çağ Ýewropa ýarak gidip barýar. Eger bu häkimetiň başyna gelen Berdimuhammedow Serdar diýen adam wezipesini ýene etirip bilmejek bolsa, ki mejnarodny prawada bize bu hukuky berýär. Konstitusiýada da bar. Egerde Türkmenistanyň haýsy da bir kanuny halkyň bähbidine, adamzadyň bähbidine bolmajak bolsa, onu bütün dünýä kanunlarynyň gollanma alynýandyr diýip görkezme bar konstitusiýamyzda. Biz muny gollanmamyzy etip bilýäsek, hökümetten eger bu oturan parlament, deputat, millet vekilleri we ýalk ýaşurlary impeachment karar edip bilmeýän bolsalar, onda biz halk bolup referendum we täze saýlawlary talap etmäne hakymyz bar. Bu öňümüzdäki bahara saýlaw talap edeli, özüne şeýle inanýan bolsa, güvenýän bolsa, gelin göreliň, hakyky saýlaw edeliň. Gaýratlylar göreliň, hökümetiň näil gaýraty barmyş. Diňe negatif energiýa paýlaýanlary çykarýarlar meýdana, biderek gürleýänleri. Gelin bir zat edeliň diýseňem ses çykamaňaty. Ýa-da günä bildirse-de bir günä tökme datýar. Näme üçin tökme datýar hökümet dol. Näme 43 ýyllap Türkmenistanda dogulup ýaşan, milisiýede işleyen, o taýda işleyen, bu taýda işleyen, firmada işleyen, her türlü zat aýdyly. Näme bu hojany pes Serdara hakyky janaýat tap berip bileňizakmy? Diňe tökme datmalymy? Tapyň bardyr bir janaýat hökmany suratda, dogry dämi, Murada? Janaýat bildir hökümetiň adyndan. Bildirip bilen akmy, halkyň onda boykotyny kabul et. Halkyň uçarym 4 ýyldan beri gıýgyry oturanyny, sesede oturanyny, maskararyň aglap oturanyny gör artyk. Hökümet bolýan bolsa, ýurt dursun, watan dursun diýen bolsaň, diňe gel, hey. Hawa. Siz ýalnızca dogry belläp geçdiňiz, siz 3-4 durgada aýtdyňyz. Herden. Egerde bir prezident saýlansa, kim bolsa şo bolsunlar, mysal üçin saýlawlar geçdi diýerler. Ine Serdar Berdimuhammedow saýlandy. 1,5 ýylda hiç şart etmedik bolsa, biz konstitusiýanyň esasynda we bütün dünýä halkara siyasi ve Gраждан deklarasiýasynyň esasynda halk bolup çykyp referendum talap edip, referendum geçirip, özümüz, ýani adamlarymyzy saýlap, referendum geçirip, ýani referendum geçirecek adamlary, hasaby aljak adamlary edip, biz şo prezidenti aýryp bilýäs. Hökman parlament aýyrmaly, hökman ýani diňe gurbanlygy gitmeli ýa-da Serdar özü gitmese aýryp bolmak diýilýän zat ýok. Bütün dünýäde şeýle. Haçanda konstitusiýa bize mümkinçilik vermese, onun üstünne adam haklaryny goýan, Gраждан haklaryny goýan we siýasat haklaryny goýan halkara deklarasiýa bar. O deklarasiýa öňki adam haklaryny goýan jarnamaň ýani üýtgüdülip, şonu üstürüp, uly haklar içine goýulyp, Türkmenistanam şo deklarasiýa gol çekdi, şo deklarasiýa emele geldi. Ine şo deklarasiýaň esasynda Türkmenistan gol çeken bolsa, onu şo deklarasiýaň şertlerini Türkmenistan boyun eýär we şoň esasynda biz halk bolup Türkmenistanda prezident hiç şart başarmady, referendum edip täze saýlawlar ykran etmeli, referenduma täze saýlaw geçirmeli, şo tora goýup bilýär. Onu edip bolýar. Bizim halkymyzyň aktivnessine bagly. Bizim halkymyz Mysal üçin şuraya siyasi debete ýaly hereketler bar bolsa, şuraya gowy teklipler hödürýän bolsa gollamaly.
Ay hiç saat bolanok, yine gelecek önküyali, o yalan kurulur. Ol özünü motivasyonu demotivasiya ettin olya ve öz geleceğini bağladın olya. Emheme ve yani kurbanlığını koruyan kullukların esas maksadı şu. Bizi umidimizi yatırmak, yani hiç saat halk etmesin, önküyali, kattallı, hem medalı seyredip, malyalı, ağıllı, mal, yani bolyara, şoryal oturup seyretmek için alıp barınayan gizgin siyaset bu. Sebebi hakikattan ham Serdar Berdimuhamedov hiç saat başak bilmedi. Bir yarım yılda ütken zat yok. Bir topar mailnama, boyun aldı, o mailnama konkretika yok, hiç saat yok, mailnama da yok, edirini işlerim yok. Bar kazanan üstünlüğü adamların haklarını bozup, azatlıktan alıp, türmelerde ve izolatorda vurup öldürür ya. Yine bar kazanılan zat. Bizim haklarımız köpölmedi, bizim mümkünçülüklerimiz köpölmedi, iş yerler ul olmadı, yani köp olmadı, bize gaytip daşına çıkmanı hareketler yapıldı. İnternette açılan oğum bundan beter oldu. Konvertasyon adam yok, dine qaravalar içliye. Hiç saat düzet bilmedi. Neyem etti? Bir teyade kitap yazıp başladı. Bunun bir yarım yılda, ünsörüm, şul aydılan zattır etmen bir kitap yazıptır. İnni aydın, şu Gurbanoğlu idiotun yoluna barayan Serdar, idiotçuluğa kellesini urdum mu urmadım deyip yazın aşaktım. Putin Sankt-Peterburg'da yığınak geçirdi yönü Türkmenistan prezidenti barmadı. O zatlar etmenler biz nime bir zat diyecek oluyor namara men şutaydı. Söyledim например. Bugünkü günde Serdar Berdimuhamedov belki Orta Asiya yurtlarının özünün nähil alıp barışları meydanda, medyada, ortada bu gırada dur kendi aralarını alan aklar ya da nimeden aklar bir hilli gırada du pat atçujjinni Avrupa'nın ve dünya cemiyetinin, gelişmiş cemiyetinin adam hukukları berca edilen yurtlarının Türkmenistan devletini ekonomik taraftan östürmek maksadı bilen halkının hem den derecede kalmasının gerektiğini nıktap durandığını görüp duruz. Ve bugünkü günü eğer bu hakimiyet bunu başarmayacak olsa, yol vermeyecek olsa, yönekayacak kanunları yerine getirmeyecek olsa, mecnurodunu bütün halkara kuramaların arasına çıkıp sizin bizim kanunları okak görün, osan görülen bizim yurdumuzun kanunları hakkında deyip ağzında olduk görülemeni bilirler. Demek ki bugünkü günü biz halkın näme diýsegem soň 3,5-4 ýylyň içinde kanuny haskem öwrenmegi, jebislenmäge seretmegi, ýurdun içinde daşynda birleşmäge seretmegi bulara howsala saldy we bular aktivistler ýogatyp başladylar. Satıp başladılar ya da öz nemelerini ulanyp aralarına girip saat edip inne bugünkü günü taze oyunlar döret, bular bilen haklarını buların döredi gurna watyran oyunları başında patlajaktır inşallah. Özler gaz düşecektirler çukurlarına. Halka moyandı indi elbette ki günü geliyor bugünkü gününe dünyada hazır ütköşükler başladı bir çetten. Hökmany suratda inşallah Türkmenistan'da da bolajaktır. Biz buna taýar bolmaly. Sıktırmalılar şu momentimizi. Allah can belki bizim neslimize yalandır. Ne etmendir şu an etip bilsek. Hani Türkmenistan parakatlaşsa, dünya parakatlaşkıtsa. Şu Türkmenler ağzı birleşti bize koyalı kokuyun deyip. Şular kaharı gelse yaman deyip. Ha olun. Tamam. Doğru aýdýaňyz, doğru belläkişdiňiz. Häzir dünýä ýükekdir. Hatta Putin ýykylyp başlady. Eýen Putin hatap eden oklar ýöne gynansak da Türkmenistanyň prezidenti bu yalan prezident. Türkmenistanyň milli lideri yalan milli lider. Şoň üçin olaryň awralaram ýok. Men şunu bir video gördüm. Erti başarsam efirde görkezörüm. Serdar Berdimuhamedov bilen salamlaşan oklaram, ýanyna baran oklaram, prezidentler, Merkez Aziya prezidentler muny hatap eden. Sebäbi ol ýanky nişto, hiç zat. Ine şu ýaly bizim döwletimizi hiç kim, hiç zada başarmayan ukypsyz adam ýanky halkara jemgyýetine, halkara meýdançasyna prezident tawar edýär. Bu bolsa tragediýa. Bu iki adam dine halkın tragediyasında yani dövlüdün, gurulan dövlüdün tragediyasına yani alıp barıyorlar. Şonun için biz bunları ayırmalıyız. Alaç yok.
Biz beýle ýataly, eýle ýataly, Murat Gurbanow erwet, Serdar Hajanipiev erwet, ýa ýeni bir erwet. Näme diýseniz diýin. Näme ýanky Gurbanowyň aktivistleri, ýallaklar näme diýse diýsin, biz çalışmaly. Hatta şu ýallaklaryň çağalynyň geljegi ýok. Biz çalışmaly bular. Alaç ýok. Biz näçe çalışyp bilsek, näçe öz ýolumyzy geçip ösüp gitsek, ynanyň birinji günden hemme zat bitke. Sebebi bizim size hödürleyen adımız elementarna haklar. Şu elementar haklar beren soň biz size sizin haklarınızı güýçlendirip, mundan beter sizin roluňyzy döwletde artdyrarys. Sebebi hak dolandırmasa onu hiç zat bolmaýar. Ine käbirler aýdýar demokratiýa, edenetlik. Ýok, o demokratiýa kanunlara boyun eğip, hormat koyup kanundan çıkmadık. Ýöne kanunlar işlemeli onun için. Prezidentam, aşağıda çopanam, MHM'de, yani PMHM'de, polisam boyun eğmeli. Prezidenta derler kanunlara. Yine şonla demokratiya bolýar. Şonla, yani halkın döwleti dolandyrýş bolýar. Sebebi ünsörüň. Egerde halktan biz parlamenta adamlar saylasak, halkın vekilleri de hakyky saýlawlara geçirip, ona şu halkın vekili konstitusiýany düzýär. Şu konstitusiýada halk üçin şertler düredilýär we şol iýdigi hemme tarapdan hormat goýulyp, iýdigi ýanky şonu bozulman saklanylýar. Onu diýmek, halkın çıkaran kanunları, konstitusiýasy hormat goýulyp, hiç ýeri MHM PMHM, polisam, prezidentam bozmana hak yok, cinayete çekilmeli. Yine şu ýagdaýda demokratiya bolýar. Başka ýagdaýda yine demokratiya bolsa Ýewropa ýaly yine beýle bor, eýle bolmaz. Dogry düşünün. Yine mysal üçin islendik bir türkmen maşgalasyna alyp goýun. Siz näme? Öz çağınızı ya özüňizi ýanky galuboy bolmak ya ýene bir zat bolmak üçin östürýärsiňiz. Elbette yok. Näçe bizimki Ýewropa ýaly şu ýaly ahlak taýdan bozulmalar bolsun. Bolmaz. Kim bozasy gelse bozar. Biz onu saklap bilmez. Bozanok diýsek diýje eder, o zatlary günnüz eder, biz bilemdi onu. Ýöne umumy, generalna ýa 80-90% adamlar onu bozmaz. Şolum jemgyýeti döredýär. İçinde her hili adam bolup biler. Onu siz izarlap bilmersiňiz. Yok bizde o zatlar yok diýsem yalan var. Bolur. Ýöne o müçberi pes var. Biz hükümet tarapyndan ideologiýa ýaradar normal maşgalar ötür ýaly. Şolara mümkinçilikler berir ýaly. Mysal üçin öň alty çağan bolsa kömekler bady. Ya hökümetden sana magazyna talon berýärler, çağlar eşik almana, sana ýeni bir zat berýär, ýeni bir zat berýär. Bir topar ýanky avantajlar bady. Häzir ýok. Näme? Ol berýän pasobiýasy 6 çağalyk ýa 8 çağalyk, onu bir çağany saklap bolanyňa. O ýazat ýok. Men ýadymda biz uly maşgala çağalardyk, 6 çağamyz bardy maşgalamyzda. Ýanky ejemiň kakymyň 6 çağaty bardy. Bize ýürüýte magazynlardan palto almany, mektebe köýnek almany, ýanky talon birda da berilýär, biz şo ýerden alýardyk. Şoň ezazyna biz arhyn mektebi diýerdik, ýanky ýaşaýardyk. Elbette o super däl ýöne ýanky mektebe gidip paltoňma, ýa köýnegňe, kostyumňa alyp bolýardy. Häzir ýok o zatlar. Häzir maşgala kömek ýok. Häzir alyp barýan syýasat maşgalan pytra diýär. Maşgalan bir bölegi, ýa bir çyýany gidip daşörtde işlemeli bolýar. Gynasagam. Şol daşörtde işleýän adamam mezbur ýagdaýda daşanynda galmaly bolýar. Ayalı içinde kalmalı bolýar. 3-4 ýyldan soň ol erkek adam hükman suratda mezbur ýagdaýda bir ayal maşgala ýakynlaşýar. İçindäki polisden ýa участковый tarapyndan ýa MHM tarapyndan ýa prokurator tarapyndan nemedip zorlanýar ýa ýene bir zat edýär ýa da onu ýaşaýyş beren oklar участковый ýaşaýyş beren ok ýanky ayal gyýlar içinde galan ayal gyýlar maşgalalara. Şol ýaly biheppeçilikler köp, on öňüni alýan ýok. Yine tragediya şunu, bizde prokuratura bar diýär, ol hiç kanunlara üns beren ok. Prokuraturan esaty işi kim kanun bolsa ılgap tapmak şolary. Polisiýanyň işi kim birini öldürse olar ılgap tapmak ýa bir zat oğurluk etse. Ýöne diňe oğurluk bilen ubийство däl,
başka da kanun, administrativni kanunlar bozulýar. Yani elementarny kanunlar bozulýar. Onu prokuratura gerek. Sizin bir yerde kanun bolsa, prokuratura ýüzlenýär, prokuratura barlýar, tapsa, şol adama yani jerime salýar ýa-da bidügünçilik diýip jinayete çagarýar. Bizde o zatlar ýok. Bizde haçanla iki maşgala bir-birinin arasında görüşde prokuratura varsa prokuratura çözýär. Kim pul berse. Ýöne haçany sen hökümet bilen ya sen firman hökümet bilen ya da sen firman başka firma bilen yani iş çalışsa prokurator serdiler yok sebebi yani bir tarafın bir yerde vice premier ya minister ya yığın mı yine orada atla bir kontrol taraftan ediyor. Bu da atları yatırılmalı. Bu yani ösüş değil bu. Bu iyi gidiş. Bu Gurbangulyň atrisasyony ösüşü. Bize bu yani ösüş verdik. Şonun için biz şu atlara katı ünit vermeli. Burada Türkmenistan prezidentinin aparatından sızılıp çıkan maglumatı Putin bilse işini görüyor. Doğru Putin haberdar etmeli, oraya Putin şunu çağırıp bilen haberdar etmeli. Bular vara şeyle bir yallak oynatılır, ünitör. Gurban olup Niyaz'ın elini ovşap ahir öldürüyor. Buların Putin'in elini ovşap yani hem medatları yadından çıkarıp gidip Erdoğan'ın elini ovşap başlar. Putin kovşadığı. Şu yalı uğursuz yallak öğünü onur bilmeyen ahirpına şermenine düğünü yani akıl ılım taydan hiç tat yok adamlar. Bira eyyem ilfik kitap yattır, birem bir yarmeli eyyem bir kitap yattır. İkisi idiot. Bir de benim şu maglumatları biz dine Putin'ler bütün dünyanı haberdar eder. Şuraya maglumatlar bağlansın. Benim size bir soruma başlıkta efirde aytdım. Vatandaşlar seyredin. Men hazır kim efire gelecek olsa alayın başlam. Yürüte Gurbanlyň aktivistlerinden var. Serdar yeni bir hoş geldin. Yine size bir soruma hormatly vatandaşlar Türkmenistan edil şu günne, edil şu vakt, şu derecede yani halkın yağdayının şu derecede näme zatlar düzeltmeli. Birinci, aylıkları köpeltmeli, iş yerleri düzeltmeli, aylıkları minimum $250-300 olmalı, bir yaşap bilir yani. Dördüncü, konvertasiya olmalı, beşinci, internet açılmalı, altıncı, pasportlar 15 günde beylik devletlerle çalışılmalı, yedinci, misal için çıkış geliş arası olmalı. 8. üstünlük firma adam açtı. Şonu 1,5 yıl hiç yıl barla gelmeliler. Yönü şu firma yani üstüne жалоба olmasa öz işini doğru yapmalı. Жалоба olsa onu gelip bilirler. Mesela şimdi kanun boyanmasa ya da epidemi tarafından epidemiolojik tarafından sanitariya tarafından bir düzgünçülük boyanmasa onu gelip bunu yapıp nakazat edip bunu yapıp öldürüp firmanı yatırıp gitmelilerle şu meselelerini şu firma bilen çözüp tapıp kanun esasında şunu iyiler yani işler yal etmeli Avrupa'da yani. Yani onu çözülüş. O sağlık kulluğu geliyor da gün yatır ya da ziyat katlar ya o zaman açıyor. Epidemiye geliyor, sanitar epidemiye geliyor, gün yatır ya da ziyat katlar ya o zaman feritmen açık koyuyor. Yok böyle de. Sanitarın epidemiye geliyor mi? Normalları veriyor. Kömöge diye niyeden şu dağıtlar düzeltip oluyor, niyeden ne almalı, ne bile gidip bile düzeltip şunu işle diye. Cerime salman. Sağlıklılığı geliyor mi? Düşündürüş geçiriyor. Eğer yeterlik de o da okura geçiriyor da düşündürüyor da şunu yani siyasi sistemadan şu firma çıkmadı yani yine şunu güçlendirip şu siyasi firmasını güçlendirip işler yani etmeli. Şu yani kontrol ediliyor, o kontrollerle kömök değil ya ve iktisadiyeti kaldırıyor. İktisadi sistemani Türkmenistan'ın kaldırıyor. Onun biter yani salgıtlar geliyor devlet bağıyap başlıyor, sosyal programlar et başlıyor yani köp çağlar kömök ediyor ve
bilimler östürýär, bir topar ýani programmalaryny etmeli. Ine şul uğurda gitmeli. Bizinki bolsa näme diýär? Bu zatlara üns bermän göni ýapýada bizim newit gadymyz satýada şo pullun bir halk gaza alyjyk pullun halk ýani agzyny ýaparýar, gana oglap ýatýarlar. Ösüşmüş o. Gurbany Berdimuhammedowyň atritsasiýasyny ösüşi, ýani ýokarlar, aşak ösüş. Ne şol Berdimuhammedowyň iýigidir alyp barýan siýasaty. Vatandaşlar, ne şu men aydan 8 sorundan başga gaty wajyp zatlar barmy başga? Bizim halkymyza derrew ýagdaýda ýa-ni çözmek boýunça meseleler. Kitap yazmany moda etdirir. Menin pikirimçe bir şoň ýagynda bir ýazyjy bar. Şolary bildiler naýda men size kitap ýazyp bereýin, adyňyzy goýarsyňyz. Bütün tarih tagalarda tip bu idiotlara şol ideýany berip, bularyň beğenip, ýani özüni öldürjek bolup beğenip, şoň boyun alyp, şo kitaby öz adyndan çykarýar. Kitabyň mazmunyny sorasaň, bir söz demem aýtyp bilmejekdir. Aydyr Murad, sen onu oka oturmada bizim planımız aydın. Bizim planımız, hormatly vatandaşlar, bizim planımız, biz birinci bilen Türkmenistanyň hemme adamlaryny galdyryp bilemiz o. Mümkin däl. Biz birinci bilen şul ýagdaýa çydaman, ýüregi düşen, ýani şul bi adalatlyga garşy güreşip biljek adamlar galdyrmaly. Bize ýeta 1,5% adam gerek. Bize bir 10-15 bin adam gerek, ondan köp adam gerek. Yani şol adamlar bilen biz Türkmenistanyň köşküňine barsak, beýlik adamlar böküp çykýar. Onda biz Gurbany bilen Ferdat Berdimuhammed tutup getirmeli. Onu gatan saat onu işi. Biz şol adamları çıkarırsak, iyini biz alıp gider. Yani münut bizim planımız var, biz alıp giderse iyini. Tutarsam, getirirsem, köşküňine bütün dünya görkezörsem, derrew bulary ýygnarsam, şular komissiýa döredörsem, wagtdan hökümedem döredörs, derrew wagtdan hökümet, ýani 3-4 aýda ýa gysga wagtda egerde gaty zerur bolsa, ýani prezident saýlawlara ýol bermeli we her kim isleyen adam partiýasyny ýa-da öz kandidaturyny awtonom döredip, şolary mümkinçilik döretmeli, Türkmenistanyň içinde öz propagandasyny ederýärli, öz meýilnamalaryny halka düşündirýärli. Ondan belli bir günde biz saýlawlara geçip kim olsa şol olsun. Ýöne güýçli tutsun. Utan adamam diňe halkyň sesi bilen tutsun ve halkara gurumlara getirip bütün dünya görkezmeli. Ine birinci gerek falşiwy del hakyky saýlawlar. Ine şol adamdan biz talap ederiz. Ondan derrew biz parlament saýlawlary etmeli. Eger siz prezident saýlawlardan utulsaňyz, siz parlamentde gidip bilýäňiz. Parlament prezidentden ýuwaş-ýuwaşdan güýçli bolar. O ýerde näçe şu gününe men ýalňyşmasam 236 adam var. Biz onu 126'a getiririz ya 150'ye getiririz. Bize onun köp deputat gerekler. Her vilayetten bir meşhur boyunca deputatlar olur ve her küçük milletlerden, mesela için Buluş, Özbek ya beyleki milletlerden hem vekiller hükman parlamentte olmalı. Yani biz olurdan ses işitmeli. Neye mulk geçer orada? Neye kıyınçılıklar var? Kim şoların kanunlarını bozayanmazsa şolar günden gün yukarı tabiatta parlamentte aytmalı. Yani şu mümkinçilikler kvota değil ya. Kvotalap koyuyoruz. Onu halk saylar. Mesela şimdi buluşlardan 3 tane kandidat var mı? Şu kvota verildi mi? Şu buluşların ölür sayılmalı. Şöyle Mansur Mengel fiyalı adamlar sayılardı. Neyçe durnuklu, neyçe akıllı, güçlü, diplomlu, yani bilimli adam sayılabilirse parlamentte şunun siyetleri iştiler ve teyade kararlar tayarlap hüdürlerler de şol kabul edilir. Demek buluş ýaly kiçik milletlerin hakları artar. Yine şu hatlara biz gitmeli. Şu hatlar bizi östürür. O Gurbany, yeni Gurbany var. Конечно, banditlerden bandit saylasan bandit orada. Onun tapawut näme? Ya elbette şul häzir korrupsiýadan saylasan elbette şo bolar. Yine men size bir zat aýdyn.
şu neçeli men başkaça pikir ediyordum. Yine bazılarının okup oldu, şöyle bir profesör bilen men yani maslahatlaştım, şol doğru düşünüp berdi. Revolütsiyanı, özgürlüğü partiyaları eden ok, devleti eden ok. Halk haytan olsa bir sebebe seyredip misal için yertiriyor. Yani bir öldürüyorlar, bir kanun, bir adaletlik. Halkın yani derecesi bir adaletliğe güç halk birden turup gidiyor. Yine şonno yine halk kalya da beylikler toplanıp gidiyor. Yine şonno devlete yani partiyalar çıkıp biz size yol orkuyorlar. Yine şu yolu ködürlüyor. Şu yol size dini üstürür, kaydıp diktatora getirme deyip önüne çıkıp dolandırıp gidiyor. Bütün dünyada şeyle oluyor. O devlete hem medatlar tayarlap, devlete şunu barıp etmeye zat bolsa, o mümkün ne? Yani şunun için ben şu profesörle yani maslahatlaştım, gidiştim, bana doğru düşünüp verdi, son ben düştüm şu an. Demek, bizim halkımız tayar olup durmalı, biz şunu tayar etmeli. Bir say sebep olur, onu ılgak giderler, bizim şunu barıp halka öz servisimizi hödürlemeli. Yine biz vaktin hükümet bolup biler, biz size eyyem şunu hödürler, bundan şunu hödürler, bundan şunu hödürler, bundan şunu. Gelecekte biz devlete halk toporu şunu size hödürler. Biz size gürközler, biz neye mesele hödürler? Men şol için hazır sosyal napros ediyet, kıyıtka vakti biz size şol yani bizim edilecek zatlarımızı, neye edeceğimizi size düşünürüz. Eğer de ünit verelim olsanız bizim saytımız var. Şu saytta bize yiyem siyasi meseleler koyduk. Biz ne ile eder şunu? Hayati meseleler ne ile eder? İnne biz iqtisadi ve zerur sosyal meseleleri size hödürler. Biz onun üstüne köp işledik. Rusya'nın güçlü ekonomistler bilen işledik. Avrupa ekonomistler bilen işledik. Bir yerde bir netice geldik. Türkmenistan'da statistika yok. Yalan. Şun 7 milyona kolay halk var diye yalan. Şun Türkmenistan'da 2 milyon 300 bin içinde olum ağırlık otel gününden bu 2020 yılın maslahat yani maglumatı ve daşında 1,5 milyona kolay halk kaldı. Cemleten 3 milyon 700. Bunu 2 sallıyor dünyanı. Şuraya içinde de maglumatlar yalan. Şunu esaslanıp eğer de biz öz sosyal ya siyasi programını versek yalan mı oluyor? Mümkün değil. Sebebi bir daha da sen üstürecek olsan bir nokudun hakiki yerini bilmeli. Yani şu nokuddan başlar biz üstürürüz. Eğer şu nokud falşi olsa onu sen üstürecek nokudundan falşi oluyor. Yani şunun için biz bir netice geldik. Biz statistika karamadan ayrıtin bir programı verecek oluyor. Ve neyden pullar alıyor? Neyin şu netice yetiyor? Biz şu hatta düşünüyoruz. Selamun aleyküm. İran Türkmenleri, Afgan Türkmenleri ve Suriye, Irak Türkmenleri ve başka Türkmenlere hoş geldiniz bizim efirimize. Hürmetli vatandaşlar, yine şu orada biz Türkmenistan'ın yakın geleceği oyuncu gururlar ediyoruz ve katı çalt yağdayda hayati meseleler biz yürütmeliyiz. Şu hayati meseleleri biz yani aranıp maslahatlaşıp katı çalt yağdayda çözmeliyiz. Mesela Eğerde haça situasyon olanlar, yani halk öňe çıkanda bir kiçik sebep ya ul sebep tapılıp birden büyükse halk öňe biz derrew şonu gollap öňe barıp prosedurna kanun bozman şol iksany idioti näil tutup etmeli, näil şolar jenayata çağırmaly ve näil wagtyn hökümet öğretmeli, wagtyn hökümetin birinci planlary näme halk üçin şol prezident saýlawy näil bolmaly, kanun esasına parlamentin saýlawy näil bolmaly diýip açık saýlaw geçirmeyene, prosedurda şonu geçirmeyene mümkünçilikler edip bir halkta düşünüyoruz. Eğer de bizi yani öňe çıkan halk wagtyn hökümeti saýlasa, onu biz şonu etmeli bolsa. Eğer başka birini saýlasa, onu biz şu öz planımızı şolar hödürler ve şolar eder şol hatlar. Men näme şu hatlar düşündürýän yakın gelecekte bolmaly hatlar şu. Inanın. Sen halkın yani sabırlığı kutordu. Häzir men ünferip içinde seyretdim, gülüşdim. Her bir zat vzrif etdi. Her bir zat. Şoň için bütün dünya ütkepdir. Türkmenistan'ın ütkep. Gidecek yeri yoktur.
Şoň üçin vatandaşlar näme problemalar bolsa ýakyn gelecekde çözülmeli. Gaty çalt ýagdaýda kyn görmän ýalyn biz nesip bolsa şolar boýunça size ýügütürleşdiren gysga meýilnamalary berip düşünür. Şu meýilnamalar näme ýerine ýetirler? Niýeden pul alınır? Näme etap geçer? Hemme zatlar düşünür. O aslında şu kanunun bilinmezligi, milletin biligişleyin bilimsizlik koyulması hem şol neticelere getiriyor. Böyle bugünkü günde görüp oturýarys biz mesela mene oğan türkmenlerinin uje siyasi hareketlerinin bir miwe berip başlandıklarını, belki dünýäň belki ýurtlaryň türkmenlerini hem görüp oturýarys edi otanlyklaryny töveleme. Gözlegmeden dünýä türkmenleriň göz açylýar hem mesela aýdy Türkmenistanyň hökümetiniň ýani döwlet başlandyklarynyň döwlet hökmüne özüne alyp barışlary kan bir gowy däldi türkmene bähbitli däldi de özüne alyp barışlary. Onuň üçin Allah'ım inşallah azy birlik bolsun. Böyle mene evaz geldi var yine. Evaz geldi. Bize gene Dubai'den haber berýän ämeler bolupdy diýip. Ýylar hükümetin sesinizi öçüren de sebebi ýanky ses hoş geldiňiz. Kank Silok hoş geldiňiz. Türkmençe ulyap bilýäňizmi? Hormatly vatandaşlar, men ýene size haýyş edýän. Egerde Assalamu alaikum. Wa aleykum salam. Gorunlysyňyz? Hawa. Maşin sürüyor ve hemişe giyce Dubai'da mı Katar'da mı geçiyor ve maşinemken, işemken, hezret geçiyor. Acan gelmeden sesi zavod fabrikanın içine giren yara bu tüfeleme gürülürse. Önemli değilsen hem şu alanlar atlar yarıyor ki hareketen bolsun inşallah. Hormatly vatandaşlar, ine berdim. Ey Allahümme salli aleyhi. Şu rejim bu başladı. Hatta adamlar teoriyle yığınanmak deyip öy köçürmek uçaydan ya uçtu oldu. Ya rejim boğuşak. Buraya boğuşak rejim hiç vakit olmak tutmuşlar. Sonuçta bir mümkünçüklerini bir gününü yani kulüp gibi otuyor. O yine biz hareket eden bir sonuçta bir netice getirilen bir. Sonuçta hareket güzeldir. Hareket yani yine devlet ettiğinde kim bilir etmiyor. Ya da kim görmezliğini yapaydı. Bir hareket etmeliyiz ya. Bir hareket etmesek hiç tat bolmaya. Men diýjek bolýanlarym. Ine kimde kim bir ýer men oğuda murada men näme dünýä. Ulu işet bilýän. Sen biziň şu efirimizi görüp durýan bolsaň, komşuň bilen gürleş. Salam, gowum ýadaýlar. Ine şu ýaly ütköşükler boljak Türkmenistan eşitdiňmi şonu ýok. Ine onuň üçin sen tutup alyp giden oklara. Eşitmedik bolsaň, ay mena eşitdim adamlar gürlýär diýip, eýýem sen adamy nasraýat edýän. Täzelikleri, täze ütköşükleri şu galmady, şu rejime garşy görüşmeli diýip, eýýem sen nasraýat edýän. O zaman matlatdyş boşlayan. Eğer ona mı aytacak bolsaň, konstitusiya boýunça gürle. Ine sen habarlaňam Türkmenistan konstitusiýasy bar. Ýok. Ine Türkmenistan konstitusiýasy bar. Oňa ine Serdar Berdimuhammedow prezident bolup girende elini goýup ýanky üstüne kasam aýtdy. Men şunu konstitusiýany goran, ederin, ýanky hemme kanunlary, adamyň haklaryny bozdurmaz ýaly bolan diýip. Sen haklaryň bozulýarmy ýok? Bizim haklarımız bozulýar. Näme etmeliyiz? Ine şol aç gürleşip başlan adamın kellesi açılýar. Ya 32 ýyllap şolary gorkuzyp, Allah propaganda edip, erteden akşama tersen dine idiotlar, iki sany idiot. Onların sapartylky vardy idiot. Ondan şol iki sany idiotlar görüp, bular dine öz tarihlaryny, öz ýanky ykballaryny östürüp gidip oturýar we baýak gidip oturýar. Şu zatları durdurýaly biz özümüz açyk aramızda gürläp başlamaly. O da bolsun, esen boly, ýanky Garadamak,
ol beylek çeti dostluk diýdi, beylek çeti tahta diýdi, beylek çeti Balkanyň bir kiçik owatynda boldy. Tapagy ýok, gäwürs gämi, tapagy ýok. Gürleş adamlar bilen. Siziň dolu hakyňyz bar, jemgyýet boýunça, döwlet boýunça meseleleri öz araňyza alyp maslahatlaşmagyna. Size Türkmenistan prezidenti we özüne milli lider diýen idiot servis berýär. Ol siziň hakyna tutulan adamlaryňyz size hyzmat etmeli. Siz döwlet, onu döwletde siz döwlet kurýaňyz, siz bolmasaňyz prezident bolsa bolmasa, milli lider bolsa bolmasa hiç kim. O kimin prezidenti? Hiç kim. O kimin milli lideri? Hiç kim. Şoň üçin halk öz başda biri-birine gürleşip başlamak. Halk özünün ýanky jogapkärçiligini almaly. Halk özüne soraw bermek. Halk diýenem bizde sen çağan, sen ayalyň, sen goňşyň, sen molimyň, sen ýollaşyň, sen ýanky işdeş ýollaşyň, sen pikir etmeýän, ay halk näme, biz kim ay halkyň içinde? Biz hemme zat halkyň içinde. Ine ünsüň. Siz häzir gülersiňiz. Ine Murat Gurbanow bir topor adamlaryň aklyny çalyşdy. Dünýä garaşyny giňerdi. Gurgur közdi. Muny men aýdamak, muny emheme oturup ýygnaklar geçirýär. Näme Murat Gurbanow adamlaryň tildilerini çalyşýar. Men çalşamak, men size hakykata ve konstitusiýa gurupdurýan. Bolly. Men bir üýtgeçki zadym ýok. Men oturup ýa jada geçirýär demek, meditasiýa demek, işler demek. Size logiçeski, elementarny zatlar düşünýär. Näçip men janym ýa elementarny haklarymyz ýok. Olam elementarny haklarymyz bolup bizi günäkar edýärler. Idiotlar. Polisdan başlap, emhemeden başlap, gurbanlydan başlap. Şoň ahyryn edýär. Näçip bizi idiotlugyny görkezmeli. Olar idiot. Diýmek biz öz aramızda ýanky gepleşip başlama. Ene şundan agy birlik dörýär, ynamlyk dörýär. Biz näme diýäs? Ay gürleşmeň bilen maşgalanda, ay oň ýanyna barma, onu etme. O şol deýýüzem bolsa şo biziň deýýüzimiz. Şol ýanky erwedem bolsa biziň erwedimiz. Biz şoňuň ýaşamaly bir köçede, biz şoňuň gürleşmeli, biz şonu adam etmeli, biz şoňuň ýanky ýanymyzda ýaşar bol, biz onu öldürmeli diýmek. Köçede bir aklyrak adam bolsa, ýaşlar bolsa ýanyna bar, bir-birden gürleşmeli. Beýle anlamak, bir-birden gürleş. Şu ýa dat bolýar, ýaşly bize ýaradyk. Bu ömürden ok, ýahtalyk ýok. Näme etmeli maslahat ber. Ay ýaşly ağzyny ýumyp gezber. Allah'ın işi hemme zat öz-özüne çalıştır diýse yalan aýdýar. Allah'ın işte, Allah bize mümkinçilik berýär, biziň işimiz ol. Biz etmeli şonu. Onda ýaşly aýtmady, onu ýaly Allah düşüp bize hemme zat et bermelimi? Onda biz näme? Allah biziň gulumyzmy? Ýok, biz Allah'ın guly. Onda biz etmeli. Allah mümkinçilik berýär dämi? Şuň etlik zadyny et bolýar dämi? Ýa kanun esasyna. Et bolanok, kim etdirenok? Şol haramzadalar. Diýmek şolara garşy görüşmeli. Ya diýmek şolary aýtmaly. Öňüňiz näme diýäňiz? Näme çykanmy bolýar? Näme diýip sen ýa konstitusiýa terden ok diýip biz aýtmaly. Biz egerde imsim otursak, ondan daşary biz pul berip, onu artdyryp otursak, onu günah bizdedir. Allah desini perşo. Günah diňe bizde. Diýmek biz şo ýolda var ýa. Şonuň bize bellen uğur gözün ýanky ýallaklyk bir düzünçki ýolda var ýa. Biz o ýol aýrmaly. O ýol bizi gowluğa getirmeýär. O ýol diňe ýallaklar gowluğa getirýär. O ýol diňe korrupsioner banditler gowluğa getirýär. Biz onu edilemdok. Sebebi hem adam ýallak bolmaýar, ýallaklaryň möçber çäkdi. Prezidentiň daşynda bir 1000 adam 2000 bolmaýan, 10.000 bolmaýan, onu hemmedine näme ýetmeýär diýmek, biz başgaça gazanmaly diýmek, biz başgaça ýaşamaly diýmek, biz başga ýerden gazanmaly diýmek, bizim adalet ýolumyzda möçbersiz ýerler bar. Ýani gazanyp bir-birine hormat goýup, arkyny ýaşap, göwün degmeçilik etmeýän, ýani hormat goýup, sözüňe jogap berip ýaşamak mümkin. Biz limitnol. Biz onu edilýär. Näçe biz bu ýoldan gidemdik? Näçe
yokurdan düşen Gurbanlyň serdaryň bize urukturunun yallak, yani korrupsiyon yolunu biz yürümeli bolýar. Ine ünlü söýürdüm. Serdar Berdimuhamedov prezident bolmakka meýilnama kabul etdi. Men ine Türkmenistan konstitusiýasyny gorar, döwleti östürür, men halkyň üçin hyzmat eden zat diýip şol hemme aýdan zatlaryny şo ýerde, şo 1000 ýatdan çykardy. Diňe erwet ýoly, korrupsiýa ýoly, diňe ýallyk ýolyny bize hödürlýär. Ýol bolmandan. Ya meýilnama bolmandan. Bize gerek gel. Şoň meýilnama Amerika, öýle Amerika, şoň erwet ýol Amerika. Innaýdyň şoň erwet ýol bizi östürürmi, östürmez? Elbetde östürmez. Bizi östürmez. Biz diňe gider gider. Biz gidip dursam. Eýen biz 80-nji ýyllary bardyk. Hatda 80-nji ýyllarda şo ýaly ýokdy. Adamları izolatorda vurup öldüren noktalar. Ine men size videonu koydum. Men kanalıma derim video vardır. Ine aktivist olmasa beýlek kim var aýtyn? Burýada şolar. Hakları hiç ýeri ýok. Sovet Soýuzyna şeyden noktalar. Bir da birini uraýsa, gönül prokuratura ýazýan ýygnak gidýärdir. 80-nji ýyllarda da şo ýaly ýokdy. 70-nji ýyllarda ýokdy. Näçe buraya diye? Näçe bulur? Bizim tarihimizi düýünden ýanky süpürdüler, aýrdylar. Ünferim Niyazov, eger kim aşgabatly bolsa bilýändir. Kalkoşy restoran mady. Bilýärmi? Kalkoşy restoranyň ýygyna ýürüýti, ýanky raskopka derýaly içinde bizim tarihi zatlarymyz bardy. Niyazov nämetdi? Aýtdymdy da ýanky nimetni oýdy şöyle. Statuýasyny oýdy. Bizim tarihimiz süpürdü Türkmenbaşy ruhnama bizim tarihimizi çalıştı. Kim ol? Sapartilki. Näçe bonu diýär? Biz imsim oturduk. Goşulma, sokulma, barma. Ýaşul bilýändir. Ýaşul diňe özüni bildi. Hani bizim tarihimiz? Yok. Oğuzhan, Moğuzhan diýip, ýani iksan statuýa oýdy. Esasam bizim tarihimiz. Salamu aleyküm. Men açık efirde TikTok'ta gelen guruluşa şöyle. Yine şuraya alayım. Hormatly vatandaşlar, soruňyz bolsa aýdyň ýöne men sizin soruňyzy okapdyryn. Prezidentiň ol gaýtam halky talap ütüp ýören galtaman. Dogry ol prezidentden. Prezident bolanyň sen bir halkyň ýolbaşçy lider bolýan. Hakiki prezident milli lider. Ol Gurbanly prezidentiň hakyny milli liderçilik özüne aldy. Hakykatdan prezident saýlanan adam milli lider bolýar. Ünferin Gurbanly hatta öz oğlundan haklar oğulýar. Milli lider oğuldy, ýerine ýygnaklary gidýär prezident ýaly. Maňa ine siýasatçylar aýdýar. Täjikistanyň, Özbekistanyň, Kyrgyzstanyň, Gazakstanyň siýasatçylary ýa. Ol şeýle bir idiot baý öz oğlunyň agyny, ýani plintusdan aşak gaçyrýar. Näçe gidýär ýerine, näçe bir ýerine gidip çykyş edýär. Men oňa aýdýan idiotlaryň, eger Gurbanly idiot diýsen gat görüler. Dogry düşün, şonço idiotdan beter idiot diýen onu düşündik diýerler. Şo ýaly. Ünferin Türkmenistan'ın prezidenti halktan saylanan milli lider, halkı gorap, halk için hizmet edip, halkın haklarını gorap, halkı östürüp, döwleti östürmeli. Nämetdi? Indi özüňiz ýazyň şoda, nämetdi? Talamançylyk etdi, halkymyzy öldürüp başlady. Ofitsialna hukuk gorayan gurumu, yani organ bizim halkymyzyň vekilini türme izolatorda intek cinayet işi tespitlemedi. Mümkün cinayet iş yoktur. Mümkün cinayet çam derler. Vurup öldürürler. Niye de başlıyorlar? Elbette başka devletlerde vardır bir kısani. Yönü bizi sistematik. Yine şu prezident, öyle milli lider diyen bir idiot, siyardar. Şunu sistemedik koydu Türkmenistan'da. Doğru düşünün. Ben şunu size düşündürecek yani.
Niyazov ejesini gahrman etdi. Meni efire çağırıyor Alina Malinkovskaya. Men Atlani dediyen men ort neme bilen guluş bilen alkin gidişim bilen gow efirim geçirip bilen ýöne men wagtym çäkli şonuň üçin men öz halkyma bilen guluşup halkymyza bilimler bereli, düşündürüşler bereli diňe türkmen ýa-ni kontentde bolýan. Niyaz fejetini gahrman etdik kim bilsin ol nähil ayal bolupdyr. Men size gurun göreyim Niyaz boýunça. Niyazowyň dwaýurun dogany maňa haly getirýär öýe. Şu öýde haly ýa-ni getirip berýärdi. Haly fabrikasiýany haly nimet mady. Onsoň şol gelenne maňa gurun berdi hakyky taryhyny Niyazow. Niyazow öz tohumynyň aýryldy. Ünsören bolsa hiç kimi getirenler. Sebäbi öýküledi. Niyazowyň ejesi ýa-ni bikepçilik edenne oğuzundan kovdular. Ejesini ve kakatını. Oğan daşına kovdular. Özünü bilýän oğan daşına kovdulan adamın awraýy gaçan bolmanda. Şol Niyazowyň kakatyna şert koydular ya ayagyny aýyr we biziň ýaşa täzeden öýlen ya da git ayagyň bilen. Sebäbi ýa-ni bikepçilik etdi. Ayal gahrmanlar bikepçilik moral taýdan gaçan ayal. Ünsören şol ayal tekwalarda Bazarkomyň ýa-ni uborçlasy bolup işleýär. Bazarkom bilen ýa-ni aragatnaşyp boldy. Özüň düşünýär. Niyazowyň kakasy hakykatdan uruşa gitmedi. Uruş ýa-ni tawaryny poýuzda gidenne äňögde şonu bıçaklap poýuzdan taşadylar. Ya şöyle uruş boldy. Wagonun üstünde ol bir zat gürledi bol. Kim görse seni gürleme diýip aýalyň or diýip diýdiler. Olam galdy beýlekam alyp ýa uruş gitdi bıçak sokup muny zyndylar. Muny ýa-ni şo dwaýyn dogany maňa jikme-jik suwutnamalar bilen gürrün berdi. Şo sebäpli Niyaz ýekölder galdy. Şol dogry däl bolsa näçip Niyazow öz ejesi bilen doganlar bilen tekwalarda ejesi uborçsy bolup işläp hiç bir garnaş kömek etmedi şuna. Näçip? Ine sizin garnaşyňyz yetim alan bolsa kömek edýärdi. Ya barýaňyz Hudaý ýollaryna barýaňyz kömek edýärdi. Padjeşka onu ýok şu hatlar. Ejesi çağıry bilen ölünni şo ýerde Niyazowyň öýdem aýtdy. Bir hepde ýal şöyle ağlap oturdy. Hiç kim gelmedi doganarlyşyny şunu ýygnamady. Hiç kim. Ine şoň üçin şol adam öýküledi tohumdan dogan arnaşyndan we şolary getirmän gaýtyp ýa-ni kok goýberdi. Ine hakyky Niyazowyň taryhy. O gynanç taryh, dogry. Men oň ýaşlygyna tankid edemek ýöne şu ýal bolupdyr. Ine şu ýal kynçylyk geçen soň şu ýaly adamlar şu ýagdaýa düşmedi ýaly halka hylmat edip şertler döretmeliler. Bu da nämetdi? Öýüni galdyryp ejetini gahrman aýal edip häzir emma gurbal tontan eje plan ýerde plan köçeler plan nimeler dur moral taýdan pes adamy gahrman edip goýdy. Gurbanyny moral taýdan kagasyny pes adamy gahrman edip muzeýe açdy. Hani bizim hakyky taryhymyz, hani bizim hakyky ýolbaşçylarymyz. Balşöwez, Gaýyk Satabaýew, bir topar ýazyjylar, bir topar şahyrlar, bir topar ýolbaşçylar, Türkmenistan galdyran adamlar hani olur? Näme? Niyazow Türkmenistana gelende hiç tat ýokmudy? Boş tekillikmidi? Toprulukmidi? Ýok. Döwlet wady, Ilm Akademiýa wady, Kabinet ministri wady, ýa-ni parlament wady, mejlis wady. Hemme o hojalyk işleýärdi. Biz SSR'de paxta boýunça planlar tapşyrýardyk, 100%dan geçýärdik. Inçi sümli paxta diňe Türkmenistandan çykýardy. Bir topar bizim gadanyň üstünlüğimiz var. Onu adamlar etdi. Onu bir gahrmanlar etdi. Bir janyny berdi, bütün ömrüni berdi. Men kakam ýaly bütün ömrüni hökümete berdi. Biz kakamyzy öýde görmedik. Giýjek hökümetde. Kakasy ösen ýaly bolduk biz.
Näçip hakyky yerlerde neftianlikler wa yerlerde neft çıkaran kolhozçular wa kolhoz nimeleri planlaryny 100, 300, 500% yetirilen kahraman medallardan han olur? Näme şonu atda çıkan ok? Näme bizim 30 ýylky taryhymyzda diňe 30 ýylla Gurbanulyň Niyazowyň Sapartyrkiň ejeti, özi 5 kere kahraman boldy. Gurbanuly 2 kere kahraman boldy. Ejeti, bajeti, at dwaýurny babasy hem arkadaş bolup şoň atdan oýupýar. Bizim üstümüze tükürmedik dämi? Bizim ata-babalarymyza tükürmedik dämi şunu? Aýdyňany öz pikirini. Näme şol atdan bolýar? Biz şoňa ýol berýär. Bize yalançy, bize yallak ýolunu görkedi, şundan çykmaň, ene şu perimetrde ýöreň diýip bizim şondan ýürýär. Korrupsiýa, yallak, yalançy ýol. Şondan çykanlar tutup bas, urup salyp durar. Ene bolup geçen dağıtlar. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, meniň pikirimçe wagt geldi biz öz ýolumuzy saýlamaly. Biziň ýolumuz Gurban bilen Serdaryň ýolu bilen deňler. Bizim başka yolumuz var. Arası, adaletli, birbirine hormat koyup, bizim bağlamamız bize yeterli. Bizim mümkünçiliklerimiz, bizim isteklerimiz, bizim arzularımız, onun edilecek dağıttığının uluy. Halk her vakit ululur. Halk beni öğrenmeli, dini öğretmeli. Waleykum esselam hemmeňize. Bu serdar bir dam indi maňa Putin gerek değil diyen ýaly Aşgabatda da karşı almadı. Murada beýlik prezidentler gelene aeroportda güllü karşı aldılar, emma Putin karşı almadılar. Murada Germaniýanyň kansleriniň efir ýen zady Dünya Bankynyň karz pul almak üçin. Bayba prezident Sankt Peterburg. Hormatly vatandaşlar, Gurbanly Serdar bu torun yallaklar. Men efirimde käwagt görkezýärdim. Gurbanly Niyazowyň elini üýtgänine huşny ýitiren kişi bolup, çyny bilen oşan kişi bolup bir yallak torun, korrupsiýaner. Öz yallak edilýän adamam öldürüp geldi. Men efiri adam alamak başlam. Häzir özüm gurlap durun. Kim efirde gelip bırak diyecek olsa yine gel vermeli. Kim gel bilmese de öz pikirini aşağıda yaz vermeli. Döwran hoş geldiniz. Salam aleyküm. Salam. Oňutmasaňyz. Gowy näle öňüz? Saman getmiyor musunuz? Şükür, spasiba. Siz oňutmy? Gowy getmiyor, işläpýär. Sağalar. Gowy sağ bolun. Sizin kam? Spasiba. Orada umid edýän. İnşallah hemmedat. Belki Allah'tan günler gelir. Bunlar hatırda galar. İnşallah. İnşallah. Bizim geleceğimiz arasında ve açık. Yöne bizim geleceğimiz bize garaşyp dur. Biz şonu al bilen bol. Biz şonu almak için eýdim ederiz ol. Anladın? Bizim geleceğimiz gaty beýik ve arasında adaletli ve bahtly. İkisany büyüt bolup dur bizim öňümizde, Gurban bilen Serdar. Biz olary bir gerek nimetsek aýyp goýberýär. Bizim geleceğimiz aýratyn dur bize garaş. Şoň üçin biz herekete girmeli. Herekete girmek diýen her bir adam öz kiçik ädim etmeli. Bolly. Yeter goýar. Bize şo kömek. Yeter goýar. Biz özümiz böküp çykyp galan öz. Murada, size berjek sorawym bar. Siziň düşünjäňiz boýunça ilk halk üçin etmeli ädimmi? 3 tane ädim diýeli, 3'tini aljak men. Näme düşünýäňiz? Esas etmeliler halk üçin. Meselem şu ädime girdiňiz siz. Başardyňyz. Bizim etjek zadymyz köp, ýöne men iň esasy wajyp 3'üni diýemde. Birinji bilen iş yerlerini 3'ün etmeli, birinji bilen. Onu bir günde et bolmaýar. Ýöne mysal üçin
ortalığı işler, срочные вещи есть и важные вещи. Обязательно. Важны olanlar şu iş. Biz iş yerlerde üretmeli ve minimal aylıkları $300-400 başlamalı. İkinci esasat konvertasyon biz stabilize edip giyice onu konvertasyon edecek olsan edip bilirsin. Konvertasiya bölýän sözüňizde konvertasiya diýeňizde bizim hökümetiňiziň içinde ýöreýän tutuş dünyada yöreyen. ekonomikany bir hatça bu halkın el yeterli bolar ýalyk etmek derejede diýeňizmi konvertasiya? Elbette. Konvertasiya açık olmalı ve valuta ütkömeler. Şu misal için 10, 20, bir ýyldan ýene 35 yok. Durmalı. Şol konvertasiýanyň esatyna aýlyklar kesitlenýär. Misal için $300-400 olanlar şu konvertasiýanyň esatyna. Onsoň şol iki zat bize näme berýär? Birinji maşgala stabilnosti berýär. Yani sen maşgalanda 3-4 tane adam işlese 300'den 400'den $1.200 bolýar. Konvertasiýanyň esatyna giyice onu istenin haritlar Türkmenistan'a gelir ve biznes açacak olsan giyice onu işlep bolur. Hiç kim täsir vermez, sebebi ziyatka yok. Giyice onu konvertasiýa bolýar. Ekonomikany aýlajak bolsak biz birinji bilen konvertasiýany garanti vermeli. Hökümet vermeli onu. Ýöwdegarlar siz bilen ilalaşarmyka? Konvertasiýa olar näme işlesin? Konvertasiýa bolmasa. Tewda sen Türkmenistanyň içinde näme edecek konvertasiýa? Sizin berjek hökümetiň berjek narhy bilen ilalaş biler ötýäňizmi? Meselem häzir bir narh 5 narh bolmaz, bir narh bolýar. Mysal üçin şuň biz 20 oýdykmy narh? Bir narh. Giýje bunu. Diýmek sen $300-400 alanda şu 20 manat $1 diýenmiň narhyny alýan sen. O 3 ýarymdan sen aýlyk alyp konvertasiýany 20 etsek ol aly ol gurbanlyk sistemasy ol gerekkel. Biz bir narh tapyp şu narhy hükümet garanti ettiler yani. Şanlı. Garanti edip, garanti näme hükümet edýär? Hükümetin aktivi var. Yani aktiv näme? Kanada duran pulu, valyutny zapas, yani gymmat zatlar, şahitler, altınlar, gıdırlar ve akçalar ya bir Amerikan bankyndan bir akçalar var. Ya näme akçalar bolsa şonu jemläp, öndürilýän haritlar goşup Türkmenistanda balans alınýar. Şoň bilen biz garanti berýär. Indi şol birinji narh. Biz narhy goýdyk. Indi şol narh berkider ýaly biz ykdysadyýaty işledip başlamaly. Diýmek alış-satışlar. Men sizi düşündüm да. Теперь я хочу о чем с вами не то что поговорить, даже это как и вопрос ýalyk edip biler da. Aynen. Почему вот сейчас вот düşünbilem ok birdady, belki de olar может быть ýaş bolýarlar, belki de любой ýurda alanda da erwedem gowsam ba dogry dämi? İlk ille de prezidentde de halkyny ýöre düşünne de. Meselem вот biz şu yıllara çenne de şu Гаражсыздык альянчак, мы как Советская Республика были, правильно? Да. И вот по своим sizden bilýäňiz o döwürler, например, häzir hökümetiň döwlet edaralarda ine barlygy ile zat diýdiler, olin biradajyk adamlar çekinýärdi, kontrollik wadygyny bilýärdiler, adajyk gorkuwrak etýärdiler, может быть. Хочу сказать, хоть какой-то контроль был, какая-то опасность была. Люди чего-то adajyk gorkýardylar. Hoç ni hoç mecburna doğru işlemek galýadylar. Doğru değil mi? И я считаю, что şu döwürde Россиядан ziyançylyk görmedik. Я так считаю. Инне häzir men meselem я больше поддерживаю сторону Путина, конечно. Это не то, что мое мнение. Я думаю, bilemem men sylaýan şol adamı. Вот сейчас вот siz meselem diýeli, başka biri bolsun, edil şonu ýalyky halk üçin janyp durun. İň soňuna çenni dik durjak adam bolsa halk tabii ki gider. Siz üçin gider, başka kim bolsa da şu ýüregi bilen janyp duran adam gerek. Birinji bilen halka.
Вот сейчас все говорят mesela Россия bilen şu döwürler belki de şu adam diýerler alalaşy bilen o gaz satmakta he diýerdiler da. Häzir все хотят наш газ, правильно? Почему бы раз уж и Россия, если крадет как bir alalaşyp edip bolýar şonu любой zatda da meselem diýeli Россия ardan wagtdan bizden gaz aljak bolýar diýerler da. Her мы по сути говоря, biz içini düýbüni göremdok, biz bilemdok. Doğru değil mi? Это действительно может быть. Но не лучше ли быть рядом с Россией, да? Пусть Россия покупает. В любом случае, любой senin aydışın real конвертация дишин любой yemede alalaşıp edip bolýar. Так пусть лучше Россия будет покупать у нас, чем те другие страны, о которых мы не знали. Häzir вот, например, Çin. Aydalylar o yol etenine gazyňyz var diýip näetdiler. Apan tupan olup geldiler o yol eteni birden zatır iň soňuna da hapa gaz eken zat diýip inni bilemok şo näçe çykdy jedip durmuşyn bize. Inni şolar biziň yerimizi almak isleýärdi. Я хочу сказать, почему ни Америка, ни какая другая страна. Мы Россию как-никак знали, doğru değil mi? Российский народ мы знали, bize ziyançılık yoktu halkımıza. Doğru. Неужели иметь такого врага, который ты знаешь, что sen halkın için ömür Allah häzir российские школы, her kim ort mektepde okutacak olacak, потому что там действительно знания алýarlar, чем в туркменских классах. Неужели лучше иметь дело с тем человеком, который действительно görüp oturýarsyňyz halk üçün edip otur. Действительно edip otur. Я какие-то, может быть, моменты есть, которые я не знаю, но то, что я вижу, то, что her adamın gözü ağlamayar, doğru değil mi görýän adını? Что вы по этому поводу думаете? Смотрите, biz beýlesam Россия bilen işlemeli. Конечно. Näçe meni düşündürýän. Birinjiden gaty dogry belläp geçdiňiz, biz Rossiýada bolany, Rossiýa diýenim Sowet Soýuzyna bolany, diňe Rossiýa. Oyda 15 tane respublik vardı Rossiya. Rossiya şunun içindedi. Doğru diýen kontrol vardı. Siz Moskva ýatsanız barlyk elýärdi, regionalny barlyk vardı. Narodny kontrol vardı bilýärmi Türkmenistanda? Мало. Oraya ýatsan oraya gelýärdi. Häzir bulara bir жаловаться ederýär adamam ýok. Конечно. Edin adını etdiler. Ýegenler mundan meter, bular ýegenlerden meter. Häzir dogunanlaşlar geldi. Hükman suratda biz Rossiya bilen işlemeli. Конечно. Men näçe düşündürýän? Rossiya biziň strategik partnerimiz. Да. Näçe strategik partnerimiz sebäbi öňümme, soňuma eýem gurulan düzülen zatlar var ýöne. Biz işlemede biz olaryň ýanky gurulary bolmaly, dastoyna işlemeli. Dastoyna işlemek üçin senin miýiň güýçli bolmaly. Sen miýiň şolun berjek ýanky maslahatlaryny, berjek planlaryny, berjek предложениялаryny keshitlep biziň avantajymyzy tapmaly. Biz dogry gepleşikler geçirmeli. Biziň prezidentimiz ýallak bolmaly, biziň prezidentimiz Putin bilen dastoyna gurlaşyp взаимовыгода tapmaly, işleşerýärli. Biziňkiler näme diýär? Gidip ýallaklyýar, näme diýär? Ho diýär. Onda ol gowuşýar, Putin gidip Erdoganyň ýanky aýagyny gowuşýar. Ondan siyasat olmaz. O maskaraçylyk. Şoň üçin biz Rossiya bilen işlemeli, Gazakystan bilen, Özbekistan bilen, öňkü Sowet Soýuzynyň döwletleri bilen biz hökman işlemeli. Näçe dilimiz çalt tapışýar. Biz onun sistemasyny bilýär, onun bir sistemada işledip bilýärli. Biz çalt olaryň kontakty edip bilýär. Biz İran bilen, Pakistan bilen, Türkiýe bilen bize kynrak. Biz düşünemdik ki wagt onun mentalitetleri bilen biziňki deňli. Я извиняюсь, Мурат Курбанов. И самое главное, тем более, если границы у нас с такими соседями, как Афганистан, без России, я думаю, нам будет очень тяжело. Правильно я говорю? Правильно. Мы, Россия, вот как бы ее не унижали, да, вот я сам даже критиковал же много Путина, вы знаете, как бы не унижали, Россия, она большая страна, надо признать. Первое. Вот я извиняюсь, здесь вот пишут, зачем нам Россия? Да потому что ты
умеешь писать, зачем нам Россия? Самый простой, даже Нет, ради вот этого смотрите, стоит, правильно? он правильно пишет, смотрите. Вот, Нам он нужна умеет Россия как писать, партнер. он умеет Нам- мыслить. Да, нам нужна Россия как партнер. Мы не должны быть рабами России. Поймите правильно. Сейчас мы рабы России. Россия нам диктует, как делать, потому что у нас нету никаких возможностей, потому что два идиота у власти. Если бы власть была у нас, парламент был бы серьезный, президент со своей командой, аппаратом, кабинет министров были бы серьезны, они бы контакт поставили горизонтальный, а не вот такой контакт. И мы бы смогли достойно работать и развиваться с ними. Сегодняшний день мы не развиваемся, потому что они не видят партнеров в нас. Они видят двух идиотов, с которым даже говорить не надо. Им говорят, что они бегают, делают. И в этом случае наши партнерские отношения неправильные. Поэтому мы должны наладить отношения с Россией. Хотим мы, не хотим. Первое. Но мы не должны наши интересы продать за что-то. Наши интересы туркменского народа превыше всего. Превыше всего. Biz Türkmen cemiyeti üstürmeli. Türkmen dilini üstürmeli. Biz üstürmedik Türkmen dili. Türkmen dili katı yankı pes yağdayda üstürmeli. Biz Türkmenistan'ın ilim bilimini üstürmeli. Halkını üstürmeli. Cemiyetini üstürmeli. Türkmenistan'ın içindeki industrializasyon hem de adını üstürmeli. Kevir zor olur da. Rusya'nın yankı spesyalistler bir de kömür etmeli. Kevir zor olur da. Biz Rusya bilen işleşmeli hükman. Yöne biz olan kul olmalı. Я извиняюсь, что перебиваю. Men %100 ödümden aytyanla öd çağan bilem sonda bizim gatı akıllı çağalarımız var. Akıllı oğlanlar, işenir halkımız var. Öd çörücüğüne kail olup görün. Nehilik işler açıp bolya. Bizim Türkmenistanımız gatı bayıp no prosto жалко şu bolor olup gep gurrunlar bilen yukarıdakiler peydalanyalar. Yok yanlış mı? Bolor gurunlar değil. Yukarıdan alıp barınan siyaset halk samarizavatsa bolmalılar. Siz öz arzularınıza, niyetlerinize yetip bilmeliler. Siz yetseniz bağıyanız, siz o zaman dinleyin de onu. O yani Huday bolmayan on son kurban olan siyaset. Şan mı? Yürüyüp presin kedilip bu siyaset değil ya. Halkı aşağıda saklap üstüne yani MHM polisleri ılgadıp aşağıda saklatmalı. Size konvertasiya edilmesi hiç vakt. Konvertasiya hiç vakt olmadı. Ne yapayım? Konvertasiya her bir Türkmenistan'a öz hoşluk veriyor. Öz hoşluğunu veriyor. Biliyor musun? Гейджонный конвертация çıkıyorsa, senin достойный айлың olsa, sen независим от государства. Это опасно для диктатора. Для нормального государства это отлично. Это он добивается. А для диктатора это опасно. Человек начинает говорить свои мысли, не согласен быть, говорит за Конституцию биться, собираться вместе. Они начинают, каждый имеет какое-то свое имущество, они собираются и вместе защищать начинают. Это опасно для государства. Для диктаторского государства. Для открытого государства, вот как мы вам предлагаем, это выгодно. Потому что чем больше людей, у которых имущество, 90%, они будут за Туркменистан умирать, за Конституцию умирать будут, они будут за страну держаться. Вот такие люди нужны нам. Поэтому мы должны и с Азербайджаном наладить отношения, и с Узбекистаном, и с Казахстаном, и с Россией, со всеми бывшими странами наладить отношения, но достойные отношения, не предавая наши национальные интересы. Salamu aleyküm. Salamu aleyküm vatandaşlar. Валейкум. Salamu aleyküm Marada. Men burada daydım. Marada siz Россия bilen atnaşyny etjek bolýanyz düşündüm. Россия bilen Putin dürlü zatlardır. Siz bulaştırayman. Yok düşünýär. Siz hazır var, men burada daydaýym. Arada siz OBS'de opozisiya bilen gurleşdiňiz. Öňki ýyl opozisiya bilen söhbetleşik geçirdiňiz. Russiýanyň opozisiya daşa ýurty. Sizi näle unijat etdiler? Sizi hasap eden o. Ne yapayım? Bu siz bilen nadmenle gurleşdiler, ýokardan gurleşdiler. Opozisiya bolsa da Yok. Türkmenistandan bir ýerden gel. Ünfer Bayram.
Meni ofitsialno çağırdılar. Onun siyezdine ofitsialno çağırışı verdiler. Men bardım çıkış ettim orada. Neymişim? Şöyle değilleşim madı, Serdar Ramadi. Bir de hormat koydular, bir de gürleştiler. Hem de dastoyna. Men haçanla Rossiya diyemde, Rossiya dine Putin derler. Ve onun komandası. Rossiya bolanda, Rus halkı. Halkta günah yoktur. Dine yol O nähili günah yok. O nähili günah yok. Häzirki uruş bolýan avtomada kim ok basya? Knopka kim basya? O nähili günah yok. Burada siz öz pikir öz nemede kasanda aýdýaňyzmy? Yine Ferhat, bayram üns ver. Yok, Rossiya- Göktepe'de durun, Göktepe'de Putin yoktu. 40 bin Türkmenler kim öldürdü? Ruslar öldürdü. Kim zorladı? O Ruslar dövrde Putin yoktu amca. Murada o dövrde hiç kim yoktu. Çeçenistan'da Putin yoktu. Çeçenler 400 bin çağaları öldürdü. Bir sancık pamitnigam koymadı. Gruzinlara atakı verdi. Kim etti bunu? Putin etmedi. Yine Ferhat bayram. Rossiya bolanda dine Ruslar değil. Orada Tatarstan var, Yakutiya var, Buryatiya var, Başkırstan var. Onun bizim Müslümanlarımız, bizim adamlarımız var. Bizim bilen yankı bir milletti. Men Başkırstan'da boldum. Men Başkırstan'ın yolbaşçılığına duştum. Gürgürler arzu ediyor. Türk yankı halklarına koşulur yani. Türkiye değil. Şu bizim Azya Türklerine koşulur yani arzu ediyor. Miştat ediyor. Ne yapmış oradan ayrıları? Men Rus diyende, Rossiya diyende, Rossiyanın içinde bir topal milletler var. Çeçen milletler var Rossiyanın içinde. Rossiyanın adamlar hazır Avrupa'da gitmiyor. Vynuzdan gitmeli olurlar. Rossiyanın içinde ulu problemler var. Öz halkın probleması. O yerde nasyonalizm, imperializm bir topal problemi var. Onlar öğüler çözmeli onu. Biz imperialistler bilen aratını saklamaz. Biz Ukrayna'nı öldüren adamlar bilen aratını saklamaz. Мурат Курбан, вот я недавно в России была, да, вот я сама живой свидетель, мен түркмен, да, inanmarsınız. До такой степени я спокойно ходила, herkim салам алейкум деп бара с уважением обращаются к нам. Мен лично только уважение видела от этого народа. Но мы, Байка doğru düşün. Мурат Курбан, benim diyecek olan adım. Sana ты не обязан никого любить. Söylemek, govormak. Yok, biz Türkmenistan'ımıza gelecek peyda üçün. Peyda yok Ruslardan. Peyda yok, hiç kaçan olmaz. Oğlum böyle deyme, yanlış Hiç kaçan olmaz. Dine paraxorluk, dine komitet. Sen Rusların yağdayını seyret nähili yaşar. Menin garındaşları var. Suda daşa oturur, bedevde. Häli 30 yılın içinde näme etti? Rossiya olmasa Afganistan bireyam sen Türkmenin var, Türkmenin yeri yazmalı. O Rusların Şolar gepeşi. gora otuyor. Afganistan bizim doğan. Hiç çatsan tağı Afganistan doğan bolmadı. Afganistan men komşum ol oturdu. Men komşum ol oturdu. Biz bilýärmi nähile gözümüz goraýadyk. Bize gelin gydlamyda gözlerini gızdıryadylar uwanlar. Sen habarın yok oturan ýerinde. Göktepe'de Afganlar urdu mu öldürdü bizi. Tek o zatlar boşma. O zatlar это другая история. Hemme zatı garma bir yeri. Sen palon içine çorban uyumorsun ha doğru değil mi? Sen gelince sen Rus haramlar goldayan. Men sen tana otayım. Sen çemadan aldanı Rusya'da yaşıver. Çemadan Sibir vazda. Men yerimde yaşar. Men islen yerimde yaşar. Türkmenistan'da. Biz gelsek hem Rusları kovarız. Goldayanlarım kovarız. Biz milletçi. Çünkü Mara sen Türkmenistan'ın nemçe Kazakların şeyliğe doğdu şu an. Pavladar'da yaşayan Türkmenler hazırki eden Ukrayna'da zulümleri siz goldayan. Yanlış. Doğru yanlış informasyon. Yanlış informasyon. 25 yıldan beri yanlış informasyon. Avrupa'da prezidentler gerek her 4 yılda almaştıran prezident sistema gerek. Bana senin Putin'in 25 yıl patşayalı oturmaz ya. Sen yanlış ya. Sen var sen garrı sen binin var o kuraptır senin var Ruslar. Değil mi? Oğlana gıylar. Bunlar düşünün gelin Türkmenistan. Çünkü doğrudur. Çok doğrudur. İntek gelecekte görüldü. Qaragoyelin sebebi Türkmenistan için onu prinsipiyalne der. Türkmenistan için bizim siyasetimiz, bizim içki problemlerimiz katı vacip.
Rossiya öz problemasyny öz çözsün. Конечно. Şu gün Rossiya agresiyası Ukrayna ol konstitusionna Eğer şu Baykan воспитаниясы diyeceksin diýmäne ruhsat berýän bolsa, это говорит о чём? Значит, он невоспитанный человек. Başka hiç nereden bir min. Rossiya eğer Putin'in agresiyası Ukrayna onu suud edildi. O даже не обсуждается. Yöne Rossiya diňe Putin näl. Diňe urşa giden adamlar däl. Urşa giden adamlar gaty hasaplatan bir 600-700 min adam. Yöne galan millet. 100 milyondan gowrak millet olar bara ho. Biz halk bilen aragatnaşyk saklamaly. Olam egerde olaryň bide ýanky biri kiçilik diýip görseler ya bide bir topar zatlary mejbur etdiler, ýok bolýar solar. Kim olur? Gep onda däl. Ýöne biz halklar bilen aragatnaşyk saklamaly. Sen Türkmenistany östürüp bilmersiň, ine muňlen aragatnaşyk saklajak, muňlen saklajakka biz hem ine diplomatiýa esasy güýçli tarapy düşmanam öz behwidini öwürtmeli. Ine diplomatiýa güýçli tarapy. Afganistan bolsun, Rossiya bolsun tapagy ýok. Biz öz nasional interesimizi öňe goýmaly we şonu östürmeli. Şol günü Putin'in Ukrayna'da alıp baryan uruşu agresiya onu 10 tasdiklady men näl. Ol belli zat, o gurun edilen yok. Ýöne Rossiýa halky. Bir topar halklar var orada, 49 sany halk var. Ulu halklar var. Döwletler var içinde. Tatarstan, Çeçnya, Dagestan. Öz halkyny goraýa, dogry dämi? Sen maňlyňa goňşyň tüpeň tutup dursa sen oturup bilersiňmi? Arkaýyn. Hiç kim oturup bilmeýär. O bizim işimiz däl. Конечно, всё равно her kim öz halkyny goraýa. Murada, ýalňyş, şu mal halka düşünmeseňiz, düşündürmeseňiz wara şeýle bolar. Hiç politika agzy berilen bolmaz bize. Siz wara Russiýanyň hakyky diýmeli. Bizi öldürdi, bir näçe ýyl gul etdirdi, Soýuz döwründe diňe gaz alýaty, ne bilim berdi, çurka diňe ady goýdy, bizi şeýle aýtmasaňyz, şeýle aýtmasaňyz hiç kaçan agzy berlik bolmaz. Häzir şimdi Berdi Muhammedow her aýda uçýa, hemme pullaram geçýä, o alabaya çinde hemme zat Putin'e berýär. Şonu diýmeseňiz, hiç sizin gatdanynda hiç kim agzy bermolmaýar. Murada men bir zat aýdaýyn. Pohu bolan toň geçirýändir. Hakkı geçirmeýär. Hakkı bar. Russiýa alakasy, Russiýa alakasy. Yalaka sen. Yo, bir minut. Bayrama söz berilip, neme, gelince her kimin öz pikirini aýtmany haky bardyr. Siz Ýalňyş gürleýär. Sizin pikiriniz bilen deň gelmese-de, oň dol haky wa öz pikirini beýan edip suud etmeli. Sizin öz pikiriniz Yok, ne hakkı bilen onu yalaka diýen, men yalakalyk edenimi ninde? Biri-birine degmen, kim göwüne Özüne jogap berip özü nemet geplesin. Adamlar var nemet hakkı yok. Serdin, Rossiya doğrudan Göktepe'de bir topar adamlarımızı öldürdü. Bir topar bize ervetlik etti. Ýöne şu wagtda ine men kakamın en atasyny ýok etdiler. Diňe Rossiýada Sowet Soýuz. Ýöne şu wagtda Türkmenistanda bir topar öýüşlerim etdiler. Ýadyňyzdan çykarmaň onu. Şuňky Rossiýa, öňkü Sowet Soýuzynyň Rossiýasy bilen deň däl. Öňkü adamlar Moskwa baranda polisiýadan köçeden sorasaň, polisiýa akdyp görkezýärdi sana, kömek edýärdi. Häzir Rossiýada polisiýadan sorasa seni gawak gidýärler, uşy berýärler. Deň däl. Häzirki Rossiýa, şuňky Rossiýa alyp barýan siýasat, ykdysadyýat we biýlik, sosial siýasat hatda öz halkyna garşy. Rossiýa hökümetiniň alyp barýan dady. Rossiýada häzir bir adam niyet wayna diýse basýarlar ony. Dogry, olam dogry. Ol Rossiýanyň içki problemasy biz onu goşup bilemdik. Biz biledim etbilemdik. Ýöne biz öz behwidimizi her wagt öňde tutmaly. Türkmenistanyň behwidi. Türkmenistanyň nasional interesi, milli ýa-ni interesi näme? Döwlet östürmek. Döwlet hemme döwletden mümkinçiliklerini ulanyp öz ösmek. Bu konkurensiýa diýilýär. Bu ýa-ni hemme ýerde, hemme döwletler şunu ulanýar diplomatiýada.
Türkmenistan ulan bilen ok diplomatlar pasport alıp yani halkı yapıyorlar. Şoň üçin gelin Rossiýany gyra goýaly, biz işimiz bolmaly bilen. Putin Ukraina agresiýa etdi. Näme sebäp boldy? Bizim işimiz ýok. Ýöne beýlek döwlete girip adamlar öldürýär, onu tasdiklady. Rossiýan halky Putindan kösenýär. Rossiýan halky öz problemasy, Putinam şoň siýasatam, halkam öz problemasy. Ýöne haçanla döwlet geçörüne biz pikir etsek, biz öz pikirimizi, öz münýenýamyzy gyra goýup, döwletiň pikirini öň goýmaly. Döwletiň nasional intereslerini. O näme? Döwleti östürmek. Bize partnerler gerek. Bize Afganistanyň gerek partnerler. Sebäbi olaryň bilen bir mümkinçilikler çöp bolýar. Bize Pakistanyň gerek, bize İranyň gerek, bize Azerbaýjanyň gerek, bize Rossiýada gerek, bize hemmesi gerek. Anladın? Biz sebäbi olaryň mümkinçiliklerini ulanmaly. Biz hemmenin mümkinçiliklerini ulanmaly. Şeýdi biz galyp bilýär. Biz eger ýapynyp, biz hiçme goşulamda oturýar, nemetsek, biz özümüz, yani hemme granisalar yapıp ösüp bilemiz o. Murat Kubanov, bağışlan olin, o demek siz meni şeyle düşündünüz, то, что мы должны дальше же подчиняться России, деп düşündünüz. Мы никому не подчиняемся, никогда. Biz özümüz kaldırmak için мы должны иметь хороших партнеров, хороших друзей. Именно, партнеров. Я об этом хочу сказать. Да, мы никому подчиняться никогда не должны. Мы достойны Мы должны сильных, себе подобных партнеров иметь должны, своих же друзей, чтобы мы знали, что в любую трудную минуту мы должны знать, что нас всегда поддержат. Это цель государства, поверьте. Цель государства – иметь партнеров сильных с собой. Кто бы то ни был, чем больше сильных партнеров, тем больше твое мнение. Поймите. Вот Байка şonu düşünürüp bilemokda men. Baykanam aydan adına doğruçuluk var. On aydan faktlaram doğru. Yönü biz globalini seyretmeli. Anladın mı? Adam, bir minut söz vereyim şu. 100 yılına çeni men görüyorum. Dine partner Putin. Dine partner Rossiya. Yeltsin gelýärdi. Ruslar dine gelýärdi, haramlar. Maňa gerek değil. Maňa ösüş ekonomika, dünyada medisina, en güçlü yurtlar kim? Amerika, Kanada, Japonya. Şolar maňa gerek. Näme üçin biz olar öz oğulları, çağaları aňyrda okudýarlar Ýewropada, Amerikada. Men näme üçin öz gyzyny okadyp bileme o ýerde? Maňa gerek değil Belarusiya haram diktator yurtlar. Rusiýanyň haram diktator yurtlar. Men Ýewropada okajak. Londonda okajak. Hemme yerde en güçlü ösen medisinada, en güçlü ekonomika, WVP na duшу nasilения. Men görüyorum garlar näli yaşaya Ýewropada 90 ýylyna çyn yaşa. Menem islam meniň ejerim şeýli yaşasyn. Men islamok Musurkada, Rossiýada, Musurkada çöplap ýörler garlar. Men islamok şu durmuşy. Näme siz ýene de Rusiýanyň aýdyn. Благодаря sen Amerikaňa da siz egerde Rossiýa bilen bolsaňyz, Maýçok bilen size atravit edýärler. Düşünýäňizmi? Maýçok bilen bu Rossiýa bilen oyun etmeň. Oyun etme. Biz Türkiye bilen bolmaly, Turan bolmaly. Güçlü arkada bir yurt durması Türkiye ýaly. Türkiye'de de Erdoğan çalışsın, demokratiya olsun Türkiye'de. Ondan sonra ağzı verlik. Ona da Amerika islese Angliya bilen Turan bolur. Bolmasa biz yeke yurt 5 milyon halk. Biz hiç kim. Yine de alar şolar var, Rus haramlar. Bolya, Serit Bayram, sen Rossiya bilen Rossiýan halky bilen Putin'i bir topar diýip hatap edýärmi? 100% bir topar. 100%. Biri çıktı mı hazır daşa yurtta Putin'e karşı piket etti mi? Gördünüz mü? 5 milyon Ruslar yaşar Amerika'da. Biri hatya çıktı mı? Dur. Men bile piket ettim. New York'ta bile piket ettim Ors bilen. Rossiya, yani Putin'e karşı. Özüm piket ettim. Bir topar adam çıkıyor. Ýewropada men piket ettim olar bilen. Ukrainany golladyk biz. Özüm gittim şolardan. Ulutlar bar şolda. Men diýjek bolýanlarym Serit, sen doğru diýäň. 25 ýyldan bäri Putin özüni falsifikasiýa edip gelip otyr. O halka sereden Putin'in gurbanyny ýabrda. Ýöne biz
Putin badi bütün Rusya kres koymalılar. Doğru düşün. Kıynansam ya kovuluk mu bilemok bizim granitsamızın en yakını Putin ya Rusya. O demek bizim Rusya yıkılmalı. Yok. Kanada'da olur, Amerika'da da olur, Avrupa'da da olur, Rusya'da olur. Şun misal için bizi Amerika bilen amatlı mı bizim yani intereslanmada doğru cevap vereyim Amerika olsun. Kanada olayım, Kanada olsun. Rusya olayım, Rusya olsun. Yöne Putin yankı sen deyişin ya Putin'in hükümeti bilen katır tap olmaz. Seni öldürürler, hemen adam ediler. Yöne Rusya Murat ağa, ne? siz hemenin gurrun ediyor. Tatarstan'ın Putin'e karşı. Tatarstan var, Başkarstan var. Men gürleşmiyorum olur. Olur öz devletini yankı öz açlığını alacak ol. Olur ne diyorlar? Gerçi bir katlaşık etmeli. Ama başka sorak. Eğer de öz baştak olur alsa, öz baştak Tatarlar, Çeçenler, İnguşlar, Dagistanlar, ana şo olan biz inşallah dağadarız. Men günde pul veren Ukrayna soldatlara öldürme şu Rus haramları. Men öldürü otir. Men size lişna aydayın. Gardon bilen söhbetleşik ediyen, men gardon bilen pul veren, hem zaten investisiya ediyen. Drone alma, zat alma, aruji alma. Rus haramları dağıtsak yurdunu. Ondan son arkayın bir yeke bilen yurtlar bilen söhbetleşik edip olya. Yani Rus haram, Rus millet, Moskva diyen yer, Peterburg bilen hazırki ediyen zulümleri 21. asırda şeyli bir Yani hakikaten şu şeyli bir urusu edip başladı, şeyli bir nizbi halkını öldürüp Ukrayna. Hakikaten durun tak. Menin kellede değil. Sonra verseniz ben hakikaten şu günne şeytir pul veriyem şolar öldürmek için. Ki hakikaten men hakikat size neçe gerek çekleri dam Onda demek sen gullokan günü alyan. Şeret gelince men ata babanı şeret gelince men gaday kakalı men ata babanı Sibir'e akittiler mazarlığı men tapamok. Menin mamam deydi Rus haramlara yakınlaşma deydi. Yakınlaşsan gattalında bıçak olsun diye. Kılıç olsun diye arkada. Sebebi olar haram olar. Olar çurkam sana adını koy ya. Kaçık diyen adını koy. Bir ervetlatlara düşünten, canın yanan şondan şunyal gürleyen. Değil mi? Vatandaşlar, gelin bir Türkmenistan'a kaydık gelelim mi? Hayır. Sebebi, ben yeni buraya kaydıyorum. Ne, sizin fikriniz, benim fikrimiz Türkmenistan'ın milli interesleri bizde çözülmeye, bizim şu ortamızda. Ol parlament halk tarafından saylanıyor. Şu yerde gidişip konkurensan esasına saylanıp şu yerde siyaset ediliyor. Biz hazır hiç daha gurur ediyoruz. Biz gaytip Türkmenistan'ı niye düzeltmeli? Şunu gurur versek, yine şol tehir eder. Serdar, dinlek göreyella şu neyme diyek, şu diskussiyamda şu an. Serdar, hoş geldiniz. Aydın hanım. Hoş buldum ben 50 gedek geri gittim nay. Sağ olun yani. Aslında yani biz hakikaten bu diskussiya haysi yurt bilen qowy, haysi yurt bilen yaman o qowy, o ak, bu kara, bu kadınlar için institutlar kurulmalı, bu diskussiyalar hali yıllar sürmeli ve bizim efirde oturup edenimiz bilen değil de yurdu düzelip bilenden sonra yurttaki hakimiyet çalışlarından sonra bu uğurlarda gidip bolaya, bu uğurlarda yarışlar döretip bolaya oturun çekeleşin. O zaman öyle aranızda halka da bildirdi. Parlamentta gidişmeli o yerde. Bugünkü günde glavni mesele halk olup biz mecnarodunu pravada şungal pravamız bar olsa konstitusiya adına hem ulanıp bilen men gurlap başladan şu pişkmırlap başlayada. Bizim esası etmeli goyay maskara. On sana goyay diye. Bolmayacak tatlar diye. Genelde senin adını ne yanlış kıyın görmeseniz aytsanız ya aydasanız gelmese aytmam. Ya duran diyen senize. Bolya. Sizin hem fikriniz katı-kızıklı sağ olun inni yöne bir daha birden geçmeli doğrudan Sovyet Soyuzu'na biz şun kuğuna göre o yaşadık yöne. Hatta Sovyet Soyuzu'na da bizim günümüz pissi. Yöne şun kuğuna göre bizim haklarımız köptü doğru. Biz teyade bir Türkmenistan uruzak koyacağız. Sovyet Soyuzu'ndan beter o Türkmenistan.
beter yankı narodny kontrolü, beter yankı bütün Türkmenistan olacak bolýar. Şoň üçin ol protivovес diýeniz da, ýa mexanizmlar, ýa biri Çinnin geçde beýlik mexanizm derrüw dörap onu ýerine oturtmak üçin mexanizmlar dönütip bolýar. Onu parlamentde näse diýýärli adamlar girip, şo ýerde mexanizmlary goýup, konstitusiýa girdip, şo mexanizmlar bizi saklar. Yani diktatör bolmaz yani. Да, вы правы, siz doğru айтяңыз. Men şutayda Россия деп näme üçin ýanky aýdyşym все-таки как бы там ни было, советское время все-таки мы жили как-никак хорошо жили, я хочу сказать. Так gowy ýaşadyk. Gowy ýaşamadyk. Sen gowy ýaşadyn. Bayka ýuma ýazdyň, indi men gürleýän. Ýumen nazım. Bayram. Bayram. Hayır. Bayram. Öçür neydi işlemde sana näme? Men gürlätdim. Paraxorlukda ýaşadyn sen. Men diýjek bolýan esasy halkyň içini, halkyň işini, şo ýanky diýişiňiz ýalak ekonomikasyny, ne to što ekonomika, sewdasyny zadyny urgulyr dedip adamlara iş berbilsek, halkymyz saglykly öz öýlerine dönse, uje daşary işlerde uje akıllı oğlanlar, kızlar işläpçik ýöne yakınrak partner edip Россия bolsa yaşta. Yine de Россия diýerler. Помолчи, пожалуйста, это моё мнение. Bayram. Men şu Россия şey diýişiň ýalyk, men şu türklerden ýüregim bilen ýa, men näme diýmel saňa? Bu taýda gelin bir nämeler çekýärsiň, habaryň barmy? Türk diýip aldyň. Sen Türk'ün firmada, Türkmenistan'da firmalar açıp guruluşu getýär diýip bilýärmi näçe halkyň pulunu gaçdylar. Men habarym bar şondan, sen habaryň ýok. Hakyky bolan zat şolar. Türk diýen sen näçe firmalar iýip Türkmeni soýup gaýtdylar, habaryň barmy? Doğru. Neme gelince Ага, я извиняюсь, конечно. Просто... Ай, что я хочу сказать, дали возможность. Doğrudan mı? Bolun zatlar. Hemme yerde de alsak var, hemme yerde de. Fikirlerin, görüşünü edelim, emosyonlara ayrı. Murad ağa, Türkiye zat diýär. Türkiye bize stroyka eden bolsa kaçtyn edýär. Seret Возрождение geldi, Matviyenko Türkmenden işledi şataydı. Türkmenden işledi. Не, dur, Murad. Ne, Bayram. Не уходи из темы, Bayram. Kamaz zatlar maşinları getirdi. Bozuk maşinları getirýärdi Tatarstandan. Bayram, käme hawara, efir ýapdyryň traktorları getirýärdi. Hemme 2 ýyldan bozýardy. John Deere diýen maşin, Amerikanlar maşinlar häliýem işläp ýör. Sen näme gurrun eden? Sen maňa atstaly beýleki ýurtlar maňa o gadyr zamanyň ýurtlar maňa bermesen, men olar bilen islemek, gomşy bolmak. Men Amerika bilen, Kanada bilen isleýär. Onda boluver şolar bilen. Tehnologiýa var. Russiýa öz gazyny nire satýar, sen pikiriňe diýär. Hemme bizden ardan bakadan alýar. Sana fabrikalar, zavodlar gurkiden orsiýetdämi näme aýtýar? Bizden gazyny. Murad, ikisinem çıkarsana şoları. Yo, durdana, Serdar ağa, 1 minut durdana gurleme, ber. Не нужно, ты из темы выходишь, Bayram. Это все знают прекрасно. Temadan kaçacaksın. Gaz gönü satalı diye. Provokasiya gelýän ve temadan çykýan Bayka. Bölýän, men aýdaýyn. 1 minut, mikrofonu yapay da gayrat edýär şuly. Seret gelince sen gazı nire satýar diye, biz satalı diye. Şu wagtlaryça biz satyp ýörüz Russiýa. Ýöne Russiýa kime berýär? Ýewropa bizim gazyny dwaynoy, traynoy bakady. A biz özümüz Bakuň üstünde Türkiýe üstünden göni Ýewropa satarýar boldy. Ýene de durgana gurruz gelince sen bola aýt. Men opirovatlary eşdýän, bilýän, arkaýyn ol. Men saňa şu wagt näme diýip saňa? Näme düşündirjek bolýan? Eşdeň owa sen meni. Gelin bir temamıza geçelim. Doğrudan adamlar ya tema geçin deyip. Biz esasy Türkmenistanyň içini düzeltmeli. Birinci bilen halkymyz arkaýyn ýatyp dursun, arkaýyn işine gidip gelsin, çağajyklaryna günne güwenip çyk ýatyp dursun, saglygyna seretsinler, gezmäne gitsinler. Uje daşary siýasat, etdi uje içini oňaran soň daşary siýasaty oňarmak aňsat prosto ýakynrak tutmak, güýçli partner ýakynragda saklasak biz üçin plus şol.
Yok ma sen olar bilen söýüşip ýaşamaly, oňa bardadyň medip durmaly bilen zat yok. Prosto gerekli ýerini güýçlirak partner saklamaly ýanynda. Dogry dämi Murat? Her wagt güýçli partner näçe köp bolsa şonça gowy. Ha o. Näçe köp bolsa döwledim. Akylyň bolan, akylyňy her ýerde. Siýasat. Güçlü partner Amerika. Dolar şotayda Onu öldürüyor. almalı. Güçlü. Hemmesini almalı. Bayram hemmesini almalı. Biz Laýyk. milli intereslerimizi gorumaly birinji bilen. Şoň üçin kim bize kömek edýän bolsa biz almaly komanda. Ýöne Bu Türkmenem Amerika'nın okundan ölmedi. Yöne Rus haramlardan 40 min Göktepe'de belki de o 40 min din aydıl ya. Nasamım deli münglerçe milyonça bir Türkmenler yok ettiler olar var. Biz eyyem bir 100 milyon Türkmen olmalıydık var. Bu Rus haramlar neçe zuluma çektiler. Sivir'de yok ettiler. Bizim kitapları, bizim tarihi polnusu yasalandı. Niye biz ne için Bayram. biz ne için Bayram. ne için gaygısız Atabay'ı biz tarihi bilmeyiz. Kim şonun çağaları, kim şonun nerede doğulan, nerede kaysı obada doğulan, ne mi onun biyografi. Bayram. Cüneyt Han'ın biz biyografiyası ne için bilemiz okşodu atları. Sebebi gizleptirler bizim tarihi. Hazırki dövrde siz hazır momentsiz Murat Kurmanov. Siz hazır bizim milletçini turuzma tutuş Türkmenlerde millet diyen zat hazırki dövrde siz bu yalakalardan bu ayırmalı bu Rus haramlardan. Hazırki dövrde Ukrayna Kazaklara seyredin. Kazaklar tarihi teziden yazı otuyorlar. Galadamor barısını 2 sanıcık Galadamor hem zatlara ayda otuyorlar. Hazır ki Kazaklar tüylemi TikTok'a girip öz söhbetleşi aydın. Hazır dövrde, hazırki dövrde. Aydın. Bayram, ine seyret, sen hazır biz Rossiya karşı görüşülüp başlaýanda bizim güýjümiz yok, diktatora karşı görüşmeli. Bizim diktatorymyz, ýa-ni İksani, Haramzada. Şular näçe 100 min adam öldürdi, Türkmen. 30 min değil, 100 minler. 2020-nji ýylyň awgust aýynda 100 minden gowrak adam öldü koronavirusdan. Şu haramzadalar mümkinçilik döretmedi. Medisinany yıktılar. Koronavirus gelenine şular opus kalıp kaçtılar öldüğünü gowrak. Halkı yıkı koronavirusun karşısına koydular. Eger de biz gözläp başladık kim Türkmeni köp öldürdü, daşam etmeli ine iki tane haramzada var. Kurban bilen Serdar. Daşam etmeliler. Sapartylky näçe adamlarymyzy türmede gynap öldürdi. Näçe adamlary ýanky türme saldy. Näçe adamlaryň maşgalaryny ýakdy. Näçe türkmeniň gözüniň oduny aldy. 100 minlerçe däl. Köp. Daşam etmeliler. Eger biz düşman bolajak bolsak, biz döwlet kurjak bolsak, biz Dina da getiripdir halkyna ölenler ama näçe Türkmenistan içinde gözümün aldynyň gördüm. Biz bara men sana aýdaýyn, ine türkmenler öň mongollar bilen gidip Moskwa şeýle 40 aýdýarlar ruslar ham. Ona mı aýtmaly? Bilen bar şoň üçin. Mongol değil Kazaklar bilen. Kazaklar bilen 40 aýdýardyk bilýärmi? Napoleon'a Doğru. Napoleon'a Fransuzları yok eden Kazakskaya vojska, konnoye vojska atlar vardı. Bizim Ahalteke atları şotaya çinde vardı. Doğru diyor. Bayram. Öň ýokda Kazaklar, Kırgızlar, öň tireler vardı. Oğuzlar, ýa-ni beýlekler, biz barymyz bir millet ýaly gezýärdik. Häzir türkmenler ýaşap ýör nimede. Kazakstanyň demir nimesinde, zapadynda türkmenler şolar bilýärmi? Türkmen oğullar şolar. Olar bettir şo ýerde. Kazaklarda. Biz bir halk ýaly ýaşadykýan, tire, taypa, bir ýerde uruş bolsa, bileşip, goşuşup gidýärdik. Murat aga, 100'den 60 ýaşy türkmenler diýip aýtana bütün dünýäde. Yo, 100'den 60 ýaş ýok, ola ýazat ýok. Aştyp ýurda görýän Türkmen gatyken ekeni. Gatyken. Türkmen. Sebäbi Türkmen dargatdylar Türkmeni. Hakykat. Bizim maksadymyz häzir geçen tarihi biz ülkedip bilemiz o. Variant yok. Biz näme etmeli? Geçen tarihten güýçli zatlar almaly. Sen diýişiň ýaly güýçli partnerler daşymyzda näme etmeli? Biz kiçik döwlet. Häzir globalny ekonomika diýär. Biz türkmenleri ýygnamaly. Bütün dünýäden türkmenleri ýygnamaly. Birinji bilen biz Türkmenistanyň içini ötmeli.
Ondan beýlek türkmenler bilen aragatdaşyk saklap biz köpelmeli İsrail ýaly. Вот я об этом и хочу сказать. Şonki Şoňa häzir gelin Türkmenistana gaýdyp geleliň. Men häzir 15 minutdan efir yapmaly bolýan. Erti ýene-de efir etjek TikTok'u gelin haýyş edýän gürleşeli. Bizim geljegimizi gürleşdik. Yarım niyet, yarım döwlet diýişýäli. Geljegimizi gürleşeli. Biz geljekde nähili hereketler etmeli we şol ças X bolanda biz durman hereket eder ýaly. Men size bir mysal görkezeyim. Я извиняюсь, Кесян, я хочу попрощаться с вами. Men siz bilen birinji ýerde gürleşýän eşitýärdim. Köp berden ondan mundan ýöne решила şu sapar Jany siz bilen gürleşip sizin içiňizde münýeňiňizi bilmek üçin. Спасибо, что эфир aldyňyz. Было приятно пообщаться. Мне тоже приятно. Давайте gelecekde gowluklar hemmämize, bütün türkmen ilimize. Biz bara gatygynan ýaz Türkiýede biziň gelin gyýylarymyz kynçylyk çekýär. Men hawalaşdyň günne gatygynan ýani. Meniň namyzymy gatygynan. Allah güç kuvvet versin hemmämize de dayançlyk versin. Çalt biziň gyýyl maşgalalarynda Türkmenistana ýygnar ýaly. Siz adam diýleýän Russiýada ýaşama. Sağ olsun. Bayka, men sen nerede näme etýäniňe goşulamaga ne işiň var? Тебе не нравится gepleşmemeň bilen, maň soraw berip atwýçat etme, bolýarmy? Şu DVT platformasında, genece bir minut DVT platformasında dürlü pikirler aýdylyp bolar. Hawo. Günäkärlemeler. Baykada aýtmany pikirine ýanky haky bar. No edip unijat etmek gerek ya, men ayal maşgala. Ýöne söwmeler, biz ayal gyýylarymyza söwdürmäli. Kim bolsa-da, men bolsamam, men dilimi ýerinde saklamaly, beýlekam bolsa, biz ayal gyýylarymyzy biz syýlamasak, beýlekler depip geçer, ananım. Вот именно. Боля sağ olun. Боля sağ olun. Общаться, давайте go gelecekler hemmäňize de. İnşallah. Давайте. Bizde öňden gelýän ayal gyýylarymyza hormat urly. Biz erkekler şonu saklaýardyk. Biz şonu dakansa durmaly, oglanlar. Gaýrat edin. Adar bermäň özüňiz gaýtyp siz awtoritet beriniz, siz saklan, beýlekler syýlar. Türkmen gyýylary, ayal gyýylary iň mert ve vepalılar. Dünyada yoktur şol ýaly. Ananım. Biz çıkışymyza dowam edeli, hormatly vatandaşlar. Men ýene bir soru berjek bolýan, şu kommentaryda ýazyň. Bize birinji günler, ine şu gün biz çalışdyk Türkmenistanda. Birinji etmeli zerur işlerimiz, zerur çözülmeli meselelerimiz näme? Men size azak geçeýin. Şuň üstüne näme goşup bilýäňiz ýazyň aşağı. Birinji, biz iş yerleri düzeltmeli. İkinci, konvertasiya etmeli. Üçüncü, täze konstitusiýal çoýurda adam haklarını, yani bizim haklarımız köpülüp şonu bejaýtdyrmaly. Dördüncü, biz pasportları nimedlenle 15 günne yani has anfat ýagdaýda dünýäde çalışar ýaly etmeli. Altıncı, isteyen adam isteyen yerine gidip gelip azat hareketler bolur ýaly etmeli. Yedinci, azat internet bilen azat metbuat. Sekinci, biz öz nasionalny ideýamyzy tapmaly, nasionalny interesimizi üstürmeli. Biz Türkmenistan güýçli bolmaly. Ýa şu birinji edilmeli zerur işler şol. Şundan beter zerurny, gaty zerur işler näme ba şonu ýazyp berseňiz, şoň üstüne işläp ulu teklipler berersiler. Kyn bolmaly. Şu korrupsiýany ýokatgyň berigi jenaýatlaryň düýügi diýen. Ýöne awajylygy galdyrmaly elbetde. Şu Ýewropada ýaşap otyslar Murat Kılıç, Bayka Amerikada ýaşapýar. O hojalygyň strategiski bir zolukdygyny ýurdu hem açlyga düşmezýärlik saklaýar, produktasyny üçinediýär hem daşary ýurda da satyp otyrlar. Şu wagt meselem daşary ýurtda Ýewropada, Polşada görýänim şu, o hojalygyň arkasyndan Polşasyny diklap otyrlar. Kulýalar edem saklap otyrlar. 2 ýyl mundan öň men gelende bäde $4, 4 manat 50 tengedi, bugün dollar 4,01 tenge. Yani adamların ekonomikası ösýär. Разана, спасибо большое, очень правильно говорите. Да. Türkmen halkynyň saglygy, bedeni ve ýaşaýyşy durmuşy
döwletden wajib bolmaly. Diýmek, ony medisina üçinçiligi, sosial üçinçiligi, produkt üçinçiligi, iş üçinçiligi hökümetin birinji iş bolmaly. Onu bizim her bir adamın müçveri umması yukarı olur. Şunkunna bizim Türkmenin hümmeti hiç var. Bir köpüğü degen o. İstemen adamı türmeye salıp vuruyorlar, öldürüyorlar. Görgüler çörük için o çırtlaplı olur. Maskaraçılık. Hormatly vatandaşlar, onunla Serdar, ruhsat bersen ben efiri turayım. Ya men hadi işim Oğlum. Bolýarmy? Doğru diýen garaz deregi sistem çüýren, sistemi täzelden dikeltmeli, can vermeli. Bedenin işini gördüler, bedenin içinde hani bir yurdun içindeki pudoklar her kaysi bedenin bir organizm boljak. Kozaca organizmi zaýladylar, şonu reanimasiýa etmeli. Meslen halk konup bilelikde daşyň aşagyna el goýup ilkäbi haram hökümetten diýilmeli, bir kanun hökümetten diýilmeli, kanun esasyna bulara çäre bermeli. Mümkin boldugyňça ogurlan milliardlarynyň kiçi bir möçberini hem ýurda getirip bilen uly bir başlangyç, uly bir depkine ýol berjekdigine göz görkezdiren mesele bir zat uzağa seretmek gerekdir ya täziyede Amerika açmak gerekdir. Bu zatlar bilinýär. Elbette ki göwnüňizi bölmeliler, ünsümüzi bölmeliler, uruştur, söweştir, uruşda itkilerim bolýan, atlarım bolýan, Allah'ım bundan beýlek o gözümüzü dört açaly, her kim özüni goramany başarsın, kanuny bilseňiz, ýekeje sonra konstitusiýanyň şu we şu zadyna görä, şu soragy maňa berip bileňok, ya konstitusiýa görä maňa şu zady maňa etip bileňok diýseňiz, bu egni pagonly adamy çekinýändir, kanun bilýän adamdan egni pagonly adam. Täbi polisiýanyň, prokuroryň egni pagonly adam, kanundan iň köp gorkýan adam şolar bolýar, täbi kanuny ýakyndan bilýärler. Etmeli işini, etmeliler işini. Sağ olun. Doğru. Hormatly vatandaşlar, ertirim biz çıkart efira. Ertirim efir geçiren öz pikiriňizi aýdyňyz ya, biz häzir dokumentin üstünde işläp duruz. Size teklip berjek bolýas. Biz öňütmeli durmalylar. Pikir etmeň, biz diňe gurgunlar edýär. Hemme zat gurgundan başlaýar. Hemme zat planlaşdyrylan başlaýar. Hemme planlar amala aşyryp başlaýar. Onu iýdigider iş var. Mesela bir misal getireyim. Yine menne psihiki hospital var. Şu yerde men agentlerim işleýär. Yani agent security, ajan security. Şu yerde işleýärler. Yine şu yerde her hili psikologически yani problemalar dörýär. O zaman men ýoldaşym bilen duşup etdim, gurlaşdym. Şu yerde aýtdym. Bizim agentlerimiz yani security şu meseleleri tayar der. Olara psikolog gelip bana öğretmese ças X olanlar şular pikir etmeyen, çalışman, dine prosedura eder yani biz bir de her hili situasyada neler çıkmalarını düşündürmeden biz bilemdik. Diysem biz unutup duruz. Katı doğru diýäňiz deyip yani psikolog verip bizim agentlerimiz üstüne işleyen. Bu ne men taptım şurada. Diýmek, erteki gün boljak 100 problemadan 90 problematyny eýýän bir ssenari edip şu näle ýeňmeli, näle şonu ýaňky ýatyrmaly bileýän bilýär. Şu ýaly siz bilen biz gurrun edip ýa geljegimiz näle gurmaly. Eger birden adamlar galyp başlady, näle ýygnanmaly, näle etmeli, şu zatları gurrun edip bileýän kellämizde ssenariýalar bar. Bir zat başlata derrew şunu etmeli biz eýýän bilýär. Şonuň üçin şu gepleşikler boş değil. Şolar şeyle bolmaly. Başaça bolmaly hak yok. Ças X olanla her kim meditasiya edip, kelletine bir ssenariy edip, köşke barmaly ýalat yok. Öňünden halka düşündürüp, prosedura näil bolmaly, näil etmeli, näil ýygnanmaly, hemme zatlar düşündirmeseň bardak bolar. Şonuň üçin biz çykyşlarymyzy dowam edýäs. Size birinji bilen cemiyet bilimleri berýäs. Kanun bilimleri verýär, durmuş bilimleri verýär ve öz göçükler başlarına näil bolmaly, näil esas zatlar bolmaly, şu zatlar biz size düşünürýär. Siz başka yerde şu zatları eşitbilmersiniz ve size şu zatları düşünürler. Diňe DVT kanallarına, size demokratik kanallarına size düşünürler.
Şunun biz efirimiz oturýar. Hemmeňe köp sag bolsun aýdýar. Biz millet boljak bolsak, biz döwlet boljak bolsak, biz görüşmeli. Erti men prezident bolsun, serdar, beýlik, eýlik, tapaw ýok kim bolsa şo bolsun. Biz haklymyz üçin her wagt görüşmeli. Onu biz millet bol. Onu bizden hümmedimiz bol. Ýöne uhlak gelmeliler. Hemmeňe sag bolun, indi gepleşip görüşelim. Sağ olun. Allah'a emanet.